Salam mehriban doganlar. Giçäsi edi dilleşler. Oradalar kabul bolsun. Ähli ibadatlaryňyz, dua dileýleňiz kabul bolsun. Allahan ýene-ki oradalara saglyk bilen, arastalyk bilen, päklik bilen, lebidi halallyk bilen ýetirsin. Bütün yaman gözden, yaman dillen, töhmetden, şerden hemmesinden Allahan gorap taklasyn sizi. Inha bugün uzağa çeken harak etmeden soň gönefir edilip teklip geldi aktivistimiz Bakydan. Baky Dünya Türkmenläriniň Türkmenim kanalynyň gönefirine hoş geldin. Hoş bulduk Devlet ağa. Selamun aleyküm. Nähelsiniz? Wa aleyküm hemme gowy. Gowmy jan taryklar, hemmeler gowmy arma işlerle. Allah kuwat bersin. Bar olun size arma. Hormatly teletomuşaçylar, mehriban doganlar, edidi ilesler. Bugünkü göne efirimiziň temasy Aşgabatdaky diktatorlyk hökümeti daşary urtlardaky öz watandaşlaryny dürlü allaw bilen, hilegarlyk bilen ýygyna dolamagy isleýär. Ine Baky bilen bir videoň üstünde pikir alışdyk. Şol videoda näme diýilýän häzir Baky aýdyp berer. Şol meselem biletler ardanladylýamyşyn, ýürüýte uçar iýerlýämişin. Hawa watandaşlar Türkmenistana gitsinip ýürüýte uçar geleni bilen, mut uçar iýerleni bilen, mut sizi Türkmenistana diktatorlyk hökümetiniň akideni bilen mesele çözülýärmi? Balgynyňyza batýaňyzmy? Hemme zat düzelýärmi? Häzir watandaşlar däl, köp watandaş aýdýa ýollar açsynlar, ýollary açmaň ýoluny aýdyň zat diýerler-de. Salam hormatly tomoşaçylar, Batyr Joe Martuf Özbegistanyň türkmenlerinden Batyrjan salam goýmaýar derler. Diňe öňe salam. Awa. Oradalar mübarek kabul bolsun, sag bolun. Ine şoň üçin şuňky temamyz biziň şu Türkmenistana näme üçin diktatorlyk hökümeti öz watandaşlaryny ýygyna gaýtarjak bolýar, watanyna ýüşürjek bolýar. Dürli hilegarlyklar bilen. Inni gönümel aýdaly meselem mut uçary berýän ýa plan zat edýän, iş tapyp berýän zat diýip dürli wadalar berse, şoňa ananyp Türkmenistana gitmelimi Baky? Şu siýasatyň, şu Aşgabatdaky diktatorlyk hökümetiniň şu öz watandaşlaryny ýygyna ýurda çekmäge dyrjaşmagynyň esas düýp sebebi näme Baky? Şu taýdan başlaly, soňondan şol uçar biletleriniň ardanladylmagy meselesini soň aýratyn gürleşer. Sen pikiriň Baky? Sonra ýene bir näme bilenmi eşdip? Şu Aşgabatda oturan diktatorlyk hökümeti daşary urtlardaky watandaşlaryny ýygyna gaýtarjak bolup, watanyna getirjek bolup, Türkmenistanyna ýüşürjek bolýar. Dürli urtlardaky watandaşlaryny ýygyna getirip. Näme maksat edinýär? Şu kimiň bähbidine? Bu diktatoryň bähbidine. Näme üçin? Näme etjek bolýar? Şu watandaşlar daşary urtlardan ýygyna getirmek, gaýtarmak bilen diktatoryň näme bolup biler? Peýdasy. Şundan näil peýda görüp biler diktatorlyk? Diktatorlyk şu şekilde peýda görüp biler. İki şekli var. Hem öz çıkar üçin, öz gaç bitmesine bahana bolar. İkincisi näil şu. gaç bitmesine bahana bolar. Watandaşlary daşary urtlardaky türkmenleri ýurda getirsen, şoň gaç gitmegine näil bahana bolsun? Hazır şunu düşünelim. Näçe bizim 5,5 milyon halkımız var diyelim, Türkmenistan halkı. Bunu 2 milyon daşarda bolsa, 1,5 milyonunu içeri izine alıp bilse, işsizlik yok, işsizlik var Türkmenistan'da. İşsizliğin üstüne yine 1,5 milyon koşuldu mu? Näçe ay bakıp bilecek? Näçe ay bakıp bilecek bunca halkı? Haziran baktığı yok. Son näme bolýar? Halk bir yerden soň bıçağım
neme sünke gelip dayanana çeli dayanıp bilýär. Bir yerden soň başlar, ayaklanmana başlayalar. Bulam ona gowy bakana bolýar aslında. Tähil bahana bolýar. Ýok, özünü cedalanırdı bolýara, daşary urtaklary yzyna gaýtarsa Türkmenistana üýşürse baky. Onda oň bähwidine del gaýtam zıyanyna bolýar. Şu nähil oýun oýnajak bolýar, şonu düşünürip bilersmi? Aýyl faýly. Bähwidine şunu ýaly bolup biler, mesela Esat ýaly bolup biler. Esat häzirem prezident. Resmi dokumentalny bolup prezident bolup görünýär Suriýada. Muňa da şonu ýaly bolup biler. Halk ayaklanan wagty zaten berden giden Türkmenistanlary birinji etjek işi karantina bar diýip, häzir 5 vilayatda da täze nemeler açyldy. Türmeler açyldy da. Açylyp otýar. Gitdimi karantina bar diýip şot aýarlaýarlar. 15 gün tutýarlar. 15 günün içinde seni gürledip bilýärler şot aýda. Her hili sen istesen boynuňy almasaň mesela diktatora karşı nemet gürledim diýip boynuňy aldyryp gerek bolsa, şot aýda işine gelmedik adamlary içeri alyp biler. Türmäge basyp biler. Bir bu. Men görüşüm, men öz pikirim bu, şahsy pikirim. İkinci şahsy pikirim hem häzir çağırıp özü aslında ýadady bu adam. Men ikinci görüşüm hem aslında bu adam ýadady, ýöne Türkmenistan halkam hiç ayaklanman üçin aslında bunu koronavirusundan öň etmesini garaşyp otyrdy men pikirimce, öz görüşümce. Ýazy indem şunu çağırıp şunu ýaly nemedip aýynda men ýurdumda uruş bahanasy bilen başga ýurda geçip bilýär bu adam men pikirimce. Ýöne muny Serdar üçin taýýarlady. Serdar üçin görülen taýýarlyklar biderek boşuna boldy onu. Men pikirimce boşuna bolar. Bilmesem Serdar gelse 2 ýyl en uzak gitse yine olam 2 ýyl ya da 1 ýyl dayanıp biler. Näme Berdimuhamedov gitdimi Serdar'ı agdarması yaman ansat bolan bu kadar pikir edýän. Inni şu sen iýeren videoňda käbir nemeler öňe sürilýär. Şu diýä inha Türkmenistanyň howa ýollary biletlerde uçar biletlerine şulara ýaly gowur nemetdi. Bahany aşak çekdi. Şulara ýaly ardanlatdy. Ýürütü uçak saparlary, uçuşlar, zatlar ýola goýuljak bolýar, zat diýip şey diýip habar berýär-de şu videoda. O videonu men size neme üçin uğradypdym. Ýadyňyzda bolsa bundan bir 6 ay öň şu videoda edil videoda aýdylan zatlar hemmesini men size gürün beripdim ýadyňyzda bolsa. Şunu ýa bolup biler diýip. Şu videonu şoň üçin uğratdym. Seredin aýdan zadym boldy. Şunu ýaly edip çağırıp sebäbi koronavirusdan öň Türkmenistanlary neme Türkiye'de mesela deport edeceklerdi. Oturma izin vermeyen kaçak balonları deport edýärlerdi. Edeceklerdi, edýärlerdi de edecek niyetleri bardy. Yine ýaňy ýakyn adama bir Türk resmi açıklama berdi, beýannama berdi. İsleýän wagtym, isleýän adamyň ýaşaýyş ruhsatyny goý bolsun edip şular ýaly deport edip bilerini bir açıklama verdi. Şu zatlaryň hemmesi ýa bir taýýarlyk mı? Näme taýýarlyk bolar? Baky. Men pikirimce taýýarlyk şu zatlaryň hemmesi sebäbi näme üçin? Näme taýýarlanýar şular? Şular mı? Türkmenistan bizim gözümüzde, Türkmenistan vatandaşlarının gözünde garip yurt. Kimi sorasan şonu ýanlymydy. Ýöne yer asy, yer üstü baýlykları hakykatdan baý yurt. Dünya 4-nji var. Inde şu taýda 4 yurt da hatta 5 yurt paýlaşyp bilmän otyrda şu ýurdu. Türkmenistany paýlaşaklar. Rusiya, Xitay, Amerika, Türkiye, ondan soň bak Türkiye diýen onu Türkiýeň bular ýaly global derejede bir rolu barmy näme Türkiýe? Türkiýe
bir Amerika garaşlyaly nime döwlet kabul edilýär. Türkiye Hazır hawa önümüzdeki yüzyıl yani Türkiye'nin değil mi? Türk diye ayrılmaya da Türklerin yılı diye ayrılıyor. Önümüzdeki yüzyıl. Önümüzdeki asır mı, yıl mı? Bu asır da yani yıl değil, bu asır. 20. asır Türk halklarının hakimiyetinin ya da Türk halklarının hakimiyette güýçli boljak asır diýip çak edilýär. Şeýle mi? Onan şunu anlamadan mesela Turan Birliği hakikaten şu sentyabrdan sonra yine bir toplantısı var. Sentyabrdan sonraki toplantıda bu resmi bir toplantı olacak. Ana ondan sonra yığınak olacak. Ondan sonra ortaya çıkıp başlar. Yani ona çeline Asya'da yaman ulu temizlikler bolup biler de hemen görüşüm. Yani şu temizliklerin içinde kargaşan bolup biler. Mesela karışık ne diýýär karışık diýende. Mesela Türkmenistan karışık biler diýip pikir edýär. Bulaşıklyk Türkmenistan karışık biler diýip pikir edýär. Mesela halk gowdursa dayanıp bilse alıp çıkar. Yani halkımız bizim biraz gowdurma biler şu taýda. İç savaşa çıkıp biler işin sonu. İçerki uruş diýelim, he? İçerki uruş bolup biler. İçerki uruş bolandan yankı aýdyşmaýaly Russiýasam, Amerikasam, Hytaýam gelýär. Bak o sen daýlan 31-nji maýa çenni möhlet berip zat edip gürläpdirler diýip demedi. Mene dinlemedim bolun. Ýöne şeýle gurrun var. Olar şular ýaly käýärem möhlet berýärler da öňünden. Plan 20-nji maýa çelli diýe de. 20-nji maýa çelli diýdiler. 20-nji maýa, 31-nji maýmy? 20-nji maý. Soňky çykyşynda 20-nji maý. Yo şular beli barmy kady? Yo şular 31-nji fevral ise kökünden çözülýär şu mesele. Näme üçin şular 31-nji fevral ýany? O 4 ýylda bir gelýär. Yok, oğlum 31 gelen o var, 29 gelen. 31 gelen, 29 gelen doğru. Olar, men şunu alaydym döwlet olar, men hakikaten ne diýem, ciddiye diýmek, seriýoz alamak da. Hiç seriýoz alamak olar. Olan edip biljene bilen, olan bar aladasy halky özüne çekmek, klanymyz ulu. Yine näme diýip halky özüne çekip aldap gezmeli. Özüni oýnatdyrmak isleýän, özüni oýnatmakdan keýp alýan bolsa etsin-de şonu bara. Bakay. Inni şol videoda birden näme siz diýär şu döwletiň ardan uçar bileti kampaniýasyna goşulsaňyz, ardan bakadan bilet alıp Türkmenistana gitjek bolsaňyz, siz diýä iň gowsy diýä telefonuňuzy diýä şol bolup gören ýurduňyzda goýup gidin, telefonu ýanyňyz bilen Türkmenistana äkidäýmän. Äkitseňiz ýaman kyn bolar ýagdaýyňyzda diýip şular ýaly gurrunma. Näme üçin şu Türkmenistana öz telefonuň bilen barsaň näme bolar öýdýän? Nähil hoppa telefon? Yurt howpsuzlygyndan näme şonu bahanalap, howpsuzlyk kanunyny bahanalap şonu barlap bilerler telefonu. El goýarlar, mesela wagtlaýynça hökümet tarapyndan el goýnar telefonlar. 10 gün diýelim ýa-da 3 gün diýelim. Şu arada telefonuny sen barlap bilýärler, mesela şunu ýaly bir program ýükledim diýelim. Şoň üstü bilen hem YouTube'a gelip YouTube'da mesela diktatora karşı gürlenýän zatlar bolsa, mesela videolar dinledim diyelim. Şolary çıkarıp bilýärler de şonu. Sen näle öçürsen öçürüber, o telefon bir yerinde galandyr. Şonu izne alıp bilýärler şonu. Şu taýdan hem sen tapýarlar. Düşnükli. Onna baky şu meselem sosial mediada, umuman internetde bir gurrun wada, şu ýollar açylsyn, watana gideli ýollar açylsyn, onu şu ýollar açylsyn gurrunyny edýänler hem onu şu ýolun açylmagy gurrunum, onu hökümetiň programmasy, hökümetiň siýasaty
diktatorluğun siyasatı bolýar da şeýlemi? Diktatorluğun Ne, bäkmidi ne bolýar da onu. Hamala ne ýollar fikir? açylany bilen hemme zat çözülýän ýaly gülalawlyk bolýan ýaly görkezýärler da. İk, iki tane yolu var ya, siyasetten düşünmeyeler. Yollar açılsa gidelim diye fikir ediyorlar. Gidersen mezat güllük bolor diye fikir ediyorlar. İkinci yolu ya da ortak. Şu siyasete olaram neme, koşandı var. Ortaklığı var diye fikir ediyorum. Sebep ne için? Yani yakında Joe Biden'a Türkmenistan prezidentine nemette karşı guruladı. Senin Näme diýip? yurdunda korrupsiya var dedi. Korrupsiyan sen neme alan yok dedi. Ya korrupsiyan öňüni alıp bilen yok dedi. Ertirin hayırlı Doğru. olsun Joe Biden. Şu wat dilýärmi? Şu wat oýundyňmy? Awa. Indi Türkmenistan Ha, siz bunu- naklyny ganyna sink giden wara. indi siz bunu korrupsiýa. siz öz ağzınız bilen aýdypdyrsınız. Mesela insan hakları kuraması diye. Kim näme diýse diýsin. Men görüşüm ayrı, başkalanka ayrı. Ýöne başkalanka men saýgy goýan, sylayan. Mesela insan kuramaları, Amerikasy, Ýewropasy, ýa başgasy, men buların hiçbirisine inanmayan. Bar içinde ýöne işleyen insan kuramalarının hem içinde işleyenleri bar hakikaten ýöne az olar. Yani sen işini ettirip bilecek derecede değil. Indi şutayda Amerika ayrışınız yalı indi mi uyanmana başladı? Yok. Amerika mezadi bilip yordu. Amerikan Türkmenistan'daki nemesi konsulun başlığı. Mativ mi kim o? O adamın özü nereden gelip çıkanını araştırıp görün. Neyle adam? Ben size şolam Türkmenistan'a atanan vakti demedim mi? Şu adam giden olsa Türkmenistan indi yakınlaştı deyip, son yakınlaşmana başladı deyip. Ondan sonra nemesi hazır son kuvvetsi hiç sinedip gördünüz mü? Türkiye, Rusya, Amerika, Avrupa'sını Kore'da Türkmenistan adı çıkmana başladı havarlarında. Koreyan havarlarında. Şulara hiç sinedip gördünüz mü? Bundan 2 yıl önceydi. Dünya havarı yoktu Türkmenistan. Türkiye'de ben şuna denk geldim. Nereden sen dedi? Türkmenistan'dan. Türkmenistan'ın neri bolya diye. Siz Gürcü müsünüz diye. Yok Abergen diýmelekenin. Abergen. Amazon tokoýlaryndan ok geçmeýän. O cevabını aldı da indi men demek istediğim hazırında hemmekin Türkmenistan'ı bilmene başladı. Şimdi bu nämenin nemeske? Onu global derecede, bütün dünya derejesinde bir Türkmenistan'ın üstünlüğü oyunu taýinlanylýar. Bul oyunun dürlü perdeleri, sahnalary, bölümleri var. Edil puzzle ýaly, edil mozaika ýaly parçalar şu wagt birleştirilip başlandy. Şeýlemi? Birleştirmeye başladı. Bir şu Joe Biden sonku gürüňi mesela Berdimuhamedov Putin'le görüşdükten son görüşüp aralar tartışma bolandan son Joe Biden Türkmenistan'a Burmun Putin bilen Berdimuhamedow'un arasynda näme jedelleşik boldumy? Jedelleşik bolupdyr. Yani ben onu hiç denk gelmedim hiç yerde. Galamat çıkanlar boldu bizimkilerde. Fake habarlar berýän bir şo panorama bir zat kanalymy näme şol o prikol üçin habar çykarýarlar da. O Putin bilen Berdimuhamedow o näme üçin demedipdir, jedelleşipdir. Bunun için jedelleşen bolup bilerler belki. Mesela Turan toplantısına Türkmenistan koşuldu, hiç koşulmandı. Bugüne çeli. O koşulandan sonra Rusya'nın en ulu korkularından biri Turan Birliği'dir. İkincisi, hazır indi bizim halkımız yenenleme eder mesela Germanya bilen haydi verin. Bağışla. Haramda näme şolar ýaly öz ýytýarly birimi? Öz erkine biri däl. Olum oyuncu wa. Olan oyuncu ýöne haramda onun başında özü Putin ýaly birine karşı söz aýdybiljek
pozisiyada däle haramda. Olamayacak da yani onun başındakiler Putin'inki değil. Onun başındakiler Putin'in adamı değil de. Düşünmedim. Onun Putin'in adamı bu. Hazır onu özü oncaq diyelim. Berdimuhamedov. Yani onu oynap oturanlar ön Rusiyanın adamı olan bolup bilir. Hazır Rusiyanın adamı değil de şolar. Kimin adamı şolar? Şolar hazır men görüşünce Yivreylerin bir nemenin Amerikanın adamı. Onna Türkmenistan'daki häzirki diktatorluk rejimini Yevrey lobbisi ve Amerika hükümeti gollaya diyecek bolýarmy. Ýa. Onda näme Joe Biden näýlelik güllerdi diýen sen ýurdunda korrupsiýany çözüp bilen gopdy. Indi size şunu misal alayım. Mesela İran 80'de mi 70 neçe 78'den boldu şu İran'da ayaklanma 79'da 79'da ayaklanmadan bir yıl İran'ın yanında en yakın ara gatnaşykly yurt nere? Amerika'da. Bir yıldan sonra mı bozuldu araları? Ya da Irak, Saddam Hüseyin bilen en gol görüşen yurt Amerika. İkisi bile İran'a da nemettiler. İran bilen uruşanda ikisi bile ortaklı bile bolup nemettiler. Bir taraftan yer aldılar. Hazır näme boldu? Inni şu arada gowy tälimli şol içaly ýaş oglan gyzlary Türkiýe'ge getirdiler diýip bir gurrun etdim. Hawa. Şo Türkiýe'ge gelen şo içalylaň ýa-da agentleň rolu ýa-da şolaram ýogsa şu Türkmenistanyň üstünde oýnalýan global oýunyň dilluşunyň bir nemesimi, bölümimi? Ýa-da olar Türkmenistandaky diktatorlygyň bähbidini. Men şoňa ananmak baky. Men Amerika hökümetiniň Türkmenistandaky diktatorlygy gollaýanyny ýa şoň bilen işleşýändigini men ananmak. Onda näme Serdar Berdimuhamedov Ullo Kanvar neme bilen topar bilen Moskwa gitdi. Bu toparlady. Size şunu ýaly gürrüň bereýin. Seredin. Son 6 aýyň içinde bolan zatlary göz öňüňizden geçirdirem size. Seredin. Türkiye bilen Türkmenistan arasy onça ýok da. Bari ýöne birazjyk sowukrakda. Son kuwatlarda Türkiye bilen Türkmenistan arasy gowy bolmana başlady. Türkiye Turan Birliğine Türkmenistan'ı koşmayı ister. Şunun için emez Turan Birliği kurulman otur. Türkmenistan bolmalı da onun için de şart bolması bir neme. Yani 7 yurttan biri bolan için Türkmenistan. Türkiye yurtlardan. Şunun için Türkmenistan'a bolmalı. Onun için Türkmenistan'a karşılığı otur. İndi. Hazır indi Erdoğan son kuvat basmana başladı. Bunun üstüne basınç başladı. Yani neyle Türkmenistan'a basınç eden yok. Turan Birliği'ni kuracak bolup basınç etmeye başladı. Şimdi berde Turan Birliği'nin kurulması kimin işine gelmeye? Rusya'nın işine gelmeye. Xitay'ın işine gelmeye. Xitay'ın işine bir yandan geliyor. Bir tarafından geliyor, bir tarafından gelmeye. Olam siyasi tarafından gelmeye. Finans tarafından geliyor Xitay'ın işine. Ondan sonra Amerikan işine gelmeye. Amerikan işine gelmeye diyen de Joe Biden'ın işine gelmeye. Amerikan işine değil. Sebebi Joe Biden hazır Trump birinci prezident bolan wagty näme sözü verdi? Birinci aýdan gepinden biri vardır. Rusiýany diýdi, bir gra goýun diýdi. Bizim diýdi, hazır Rusiýa düşman, Amerika bilen Rusiýa düşman görünýär. Bizim diýdi düşman, asıl düşmanymız Xitaydyr diýdi. Xitay diýdi, dünýäni ýerlep gelip otur diýdi. Birinci aýdan gepi şudur saýlawlarda. Asıl düşmanymız Xitaydyr diýdi. Trump näme etdi? Xitay'a garşy näme etmäne başlady. Sanksiya girizmene başladı. Şimdi конечно Xitay hazır giriz bilmeyse Xitay filan dünyada en köp başka yurtlara näme qarz borç pul veren yurttur. Amerikadan näme hazır özem üretici yurt bolan üçin emme haritlaryny özü çıkaran üçin onun üçin Xitay sanksiya onça kredit bilen özüne baglaýar da. Owa mesela Pakistan'ı 100 ýyllyk baglaýyşy ýaly
Türkmenistan'a bağladı da. Şimdi şurada şunyalı Trump'ın nemesinde neyle gitti? Rusya istedik zaten edip bilet o arada. Sebebi Amerikan işi Xitay bilen boldu. Yani Joe Biden geldi'den nemediydi. Biz deydi Rusya bilen deydi nemetmeliydi. Bar nememizi, dikkatimizi Rusya'ya vermeliydi. Xitay'ı aradan çıkardı. Sebebi için Joe Biden'ın başlıkları, ona mı oynab oturan kuklalar hemmesi Xitay'da yazış olan. Joe Biden oynab oturanlar Xitay'da yazır. Emme yatırımını Xitay'a ettiler. Şunun için hem Xitay'ın da ne için gerekli berde? Xitay, Türkmenistan ne için gerek Xitay'a? Orta Asya'dan iki şekilde neme geçiyor. Xitay'ın İpek Yol projesi var ya, yol projesi. Olan biri Rusya'nın üstünden geçiyor. Biri Türkmenistan'ın üstü bilen geçiyor. Kazakistan, Türkmenistan, Türkiye Cumhuriyeti'nin üstü bilen geçiyor. Rusya'nın üstünden geçen de şunu aldı ya da %50 garantisi var diye. Xitay bilen Rusya aslında onun yalı bir gol hareketleşiyor yok. Perden arkasında ikisi birbirini yiyecek aslında da. Onun için Rusya'ya da Xitay inanarak Türkiye Cumhuriyetlerinden geçecek diye. Türkiye Cumhuriyetlerinden geçen vakti hazır geçirdiler diyelim. Türkiye Cumhuriyetlerinin üstünden geçti. Turan Birliği hem kuruldu. Bu sefer Turan Birliği'ne Xitay'a karşı çıkacak kim olup bilir? Turan Birliği. Olam ne mi diyer? Doğu Türkistan'ın üstünde baskı yapmana başlarlar. Yani sen 10 milyarlar pul harca... Yani düşünmenmelerler Doğu Türkistan niyanın Günnoğur Türkistan köyüne adı bilen hazırki adı bilen Sincanam değil ya, Sinyanam değil ya, Uygur Avtonom Bölüğü regionu Uygur Avtonom Sevti. Şonun için baskı yapılıp bilýär şo taýda. Onun için hem hazır Xitay'a geç deyilip otur. Yani Xitay'a Turan Birliği'nin kurulmasını istemeyen oturan yurtlardan biri. Erti bir gün mesela Türkmenistan'dan hazır geçenlerde Azerbaycan bilen Türkmenistan arasında gaz anlaşması oldu. Näme boldy? Şo taýda Azerbaycan'ın Avrupa satıp oturan gazı yetmeyen başladı. Türkmenistan'daki nemenem ikisi düşünüşüp Avrupa uğratmana başladılar Türkiye'nin üstü bile. Bakı. Sözün öyleyim bağışla. Ekrana çıkaryan teret. Viktor Şefti biri tankitli bir tesvir ediyor. Şul adamın nämesin dinleyen iki sözün başını satıp bilen ok. Aydiyan zadının asla manası yok. Bize değişli değil tema. Bize değişli değil tema ve hakkında gurrun ediyor diye. Bize ediyen gurrunluğun bize değişli değil diye. Bize değişli değil. O Türkmenistan'a değişli sebebi. Türkmenistan'a değişli o. İki nemenin arasını çatıp bilmenin sebebi men pastayan video çıkıp gören adam değil. Şakırdap gurrun verer yalı. Ya da yazıp gurrun veremek ben sana berde. Az mesela prosto Karadeniz muhabbetine de girip bilerim devlet. Karadeniz'de mesela dünyanın vayennesi şotaydı hazır ha. Deniz kuvvetleri. O deniz güçlerinin hemmesi şotaydı. Azlem kimin fikren diyeler Ukrayna bilen Rusya'nın arasındaki mesele. Ukrayna bilen Rusya arasındaki mesele değil bu. Ataoğlu'nun arasında mesele mi olup biler? Karadeniz'i alan yurt nere kontrol edip biliyor? Евразия, Avrupa ve Asya bilelikte kontrol edip biliyor. Hazar Denizi'ne de girip biliyor. Son bilen. Hazar Denizi'nden geçip oturan onca turbalar, onca gaz, onca İpek Yol projesi ne mi olacak? Karadeniz'in üstünden geçmeli. Asıl mesele berde. Perdenin arkasında seyredin. Birinci önündeki oturan kuklaları görmeye gerek yok. Sonra man nemedin diye de men berde nemedem yok. Men berde özara devlet abiyle gurundeşlik geçiren yalı gurundeşliğe de otun. Siz dinleyip bilersiniz yani size karşı nememiz yok. Problemimiz yok. Neme şu Turan Birliği nemesi
men düşünemok da şu manipulasiya adamlar diýmeli köpçülük massa diýilýän şu köpçülük näme üçin hakykata dälle erteke fantaziya ýykyn edýär. Baky. Men pik inne ştaýda Arzuhan ne ýa men pikirimçe Turan birligine koşulsa Türkiye hemme zady kontrol eder diýe. Yani Türkiye'nin dolasında olur, Türkiye'nin kontrolünde olur. Galan Yok, o zat bolmaya, o zat bolmaya. Hı? O zat bolmaz, o zat bolmaz. Karadeniz bilen niye? Karadeniz. Ali, eşliyem devlet abi. Awa. Karadeniz bilen Hazar denizining birleşen yeri yok diye. Biyografiya nerede nemettiniz okudunuz? Rusya hazırki Karadeniz'e 15 tane Türkiye'nin üstünden getirdi. 15 tane deniz nemesini gelmesini nereden getirdi? Hazar Denizi'nden getirmedi mi? Açıp okap görün, izlep görün. Haysi deryanın üstü bilen geçti. Onda ne edip Berdi Muhammedov'un konteyner bilen dolu o akiden pulları Rusya'ya ne edip gidip bile Hazar'ın üstü bilen Näme deyin bakay. Bolya. devlet ha şunyalı ne diyeyim? Bizim halk indi katkı. Verin yani. Buraya burmun bakay. Ben bir gün sonra cevap benim olsun. Dur, näme diye? Murat. YouTube'daki kellesini arasta ettiren oğlunu kömek edelin diyen oğlun mu? Düşünýär misin? Näme ýaly? Onu düşündüm ben. Onu Kızıl Alma Derneği bahar vakitleri Bayram Allalı'yı aydıptı. İlk Bayram Allalı'yı aydıptı onu. Näme kömeğe edelim şu oğlanı. Şu oğlana kömeğe edelim deyip nemedipti de. Hawa. Yani Kızıl Alma Derneği'ne aydıldı mı yok mu onu bilemem. Yalancı bolmayın. Sebebi bana da Bayram Allalı'yı nemedipti onu. Gurun beripti. Sebebi Bayram Allalı'yı birisi şu oğlanın yakınlarından biri mi can edip aydıptı sebebi. Näme diýipdir? Men düşünmedim. Bu kellesini Bursany Timur mu? Bursada oğlunu diýär. Ha, operasiya. Operasiya. O sizin de havarınız var idi yani şuna. Sizin bilen gurundaşlyk geçirdik mi? Yok. Inni bolýar. Bu teman gaşynda. Ştaýda biri birdat ýazýar. Şoňa häzir jogap ber. Baky Putinov diye. Men gaýnamdan döwletaga Turan birligi nämäni aňladýar? Ol birlikden gorkor ýaly diye. Turan birliginden gorkor ýaly yeri yok. Gorkor ýaly zaten onda Ýewropadan gorkmaly, NATO'dan gorkmaly. Yok, nämäni aňladýar diýede. Putinov sen nämäni aňladýanyny gowulýan bolmaly aslında özüň. Ýöne ýene bir gezek aýdaýyn. Häzirki häzir aktual gün tertibindäki Turan birligi siýasatynyň gürrüňiniň ýekece maksady bar. Türkiýeň prezidenti Recep Tayyip Erdogany häkimetde saklamak. Şoň üçin dini ulandylar. Din tarapdan bular bar güýjini ýitirdi. Inni şowenizm ulanýarlar. Milli duýgulary, adamlaryň milli duýgularyna basyp, şondan ýene bir näçe ýyl, onlarça ýyl häkimetde galmak üçin şu Turan birligi ýok şoňa meňdeşdat. Turan birligi hakykatdan türki dilli halklaryň ýa türk
halklaň, türkü halklaň bileşigi, birligi boljak bolsa adamzat taryhynyň köp döwrüni hakykatdan ham bolar ýaly. Hakykatdan şo durmuşa geçer ýaly. Şo real ýagdaýa geler ýaly köp pursatlar boldy. Şol pursatlarda bolmady şo. Sebäbi bu Turan diýilen zat erteki ütopia. Meni Türkiýede yetiştirenler olaram Turançy milli duýguly zat adamlardy. Ýöne şolaram belli bir wagt geçenden soň öz ýaş döwürlerine ananan zatlarynyň aslynda erteki digine soň düşünüp galylar. Ben bana kendi neme demek yani koşulşamak devlet ha senin fikrin. Näme sen? O sen aýdan öz pikirini. Men pikirim diňe koşulup bilerdi. Arşa götürmek üçin edilýän syýasy bir manipulýasiýa. Başga hiç zatda. Indi her kimin öz pikiri var da indi şoňa ýallakalyk üçin edilýär. Indi her kimin öz pikiri var. Ýöne şunu ýaly bir adam var. Mesela ön gurulup bilerdi dediğiniz, ön gurulup bilmezdi. Türkiye'nin özü ön 2016 yıl açıldı. Ana 2016 yılda 15 Temmuz'da özünüz gördünüz Türkiye'de näme bolanny. Ağdarlışı nemettiler. Türkiye hem yerine Amerikan adamları, FETÖ demek, Amerika demek. Amerikan adamları girdi. Nerede koşuluşacaktınız? O vakit nerede birleştin Turan Birliği? Bak senem şu erteke anan ýaňmy? Senem şu erteke 16. iýullaky synansık zat bulan hemmeti Erdoganyň öz oýuny. Öz totalitar rejimini, diktatorlyk rejimini güýçlendirmek üçin edilen oýun. Erdogany häkimiýete getiren AKP Adalet we Galkanyş partiýasyny häkimiýete getiren saklan şol hyzmat Nur Cemaat ýa Fethullah Gülen'iň gruppasy. Häzir Adalet we Galkanyş partiýasynyň 90% Fethullah Gülen'iň adamlaryna nemele gelýär. Onun adamlaryna nemele geler ýöne reklamasy, şolun sponsorlugyny siyasata giren adamlar. Şolun yetiştiren adamları. Onun o nähili neme bolýar? Berde logika ýok. Absurd zatlar var. Nirde absurd zat bolsa ananmak kyn bolýar. Mene anany bilenmek. Dogrusyny dogry aýdaýyn. Bir absurdluk bar bolsa, logika ters gelýän zatlar bar bolsa anany bilenmek. Bak. Perde arkasındaki oyun olan oyunu bize bilemiz yok. Ona da hissat deyip bilmeyen. Yani şunu yalı o vaktinde koşulurdu diýeniňize de menem nemedem okşoňa koşulup duramak sebäbinem için diýende o vaktlar aýdyşym yalı. Türkiye'de elini nemet bilen nokta, güçlenip bilen nokta onça. Türkiye'nin hemme yerinde de Amerikan adam vardı. Türkiye şu an güçlü mü? Bakın. Şu an güçleniyor. İktisadiyeti Türkiye'nin iktisadiyeti dargadı, gutordu, o nähili? Adamlar 5 kilo kartoşka mätäç. 5 kilo kartoşka alıbilse şoňa begen ýa. Meni 5 kilo kartoşka mätäç eden zat näme sebäp näme? Men näme üçin 5 kilo kartoşka mätäç edilim diýen nokta 5 kilo kartoşka verilse ya bir näçe paket makaron verilse begen yok ýa. o tarafına hiç demeden devlet ha hiç vapşiye koşulamaz sen Türkiye halkını senem gowu bilýän. Hazır Türkiye'de mesela dolar 10 lira bolacakmışın diye emmesi dolar almana başlayan. Ha o näme üçin? Türk halkının içinde derken iqtisadiyet gowy bolsa, hemme de Türkiye güçlenýän bolsa, o näme üçin on pulunyň hümmeti gatçy? Sen aý? Pulunyň hümmetini men size şunu agurun bereymi? Erdoğan istese, yani Erdoğan diýmeýän, Türkiye hükümeti istese, Türkiye hükümeti pulunyň hümmetini dolara 3 liraya da düşürüp bilýär. Nädip?
Öz istemeye düşürüp bilýär. Ne edip? Bilemem ne diyor, düşürüp bilýär. Devalüasiye ettirecek böyle. Yok, düşürüp bilýärse ne için kaldırdı bilýäňizmi? Özü kaldırdı. Kalmasının sebebi ne için? Şu. Mesela ayakkabı satın alacaksın. 50 lira. Şimdi 50 lira neçe? O vaktlar dolar 2 liradan hesaplasan 25 dolar diyelim. Adam ne mi diye? Ben diye berde Türkiye'de şu ayakkabını dikip ne edeceğime diye işçi işledip dikip ona pul çıkarıp pul harcap ayakkabını satışa çıkaracağıma diye ta aynı ayakkabını diye gidip diye yurttaşından getiririm diye berde satarım diye. Dolar götürülenden sonra ne oldu? Hazır mesela Prasoy magazinlerin %93'ü 93% demeyen yanlışmasam yerli bolmana başladı. Hem kim öz aydın. Batır diyen. Tesvirler var. Bakı Burmut. Nemeden çıkmalı. Temadan çıkmalı gayret et. Ne olursa olsun. Türkiye'nin ekonomikası, iktisadiyeti. Erdoğan'ın politikası, siyasetim ne olursa olsun. Bileyim? Esası Türkmenler. Şu tayda burada da ayıl fayl edecek. Freeman evet Freeman näme diye. Ýeň veren ok Freeman. Men öz düşünür diýip jogap bermedim. Ýöne Freeman näme diye. Gara deňiz bilen Hazar deňiziniň arasynda Gruziýa bilen Azerbaýjan ýatyr. Hawo bilýäs. Hawo. Biz Angliýa wa diýmedi. SSR döwründe ikisini birleşdirmek üçin kanal çekilip başlandy we soň goýgursun edildi. Volga Hazara goýýarmy? Ýaňy Baky aýtda Baky Türkmenistanyň harby gemijikleri ulu gemidäle kiçirek orta ýakyn orta bilen kiçiň arasyndaky zatlar şolun hemmeti şol ýanky Gara deňizden Volgaň üstü bilen Kaspy Hazar deňizine getirilýär şeýlen Baky. Ýa. Bu sen aýdan SSR döwründen bäri bar bolan suw ýoly. Bu açyş däl bu. Bu gadym döwürden bäri bolup gelýän ýol. Şo taýda ýanky şol Volga bilen baglanyşykly ýokarky Russiýanyň içinde dadyna ýene goşmaça alternativ ýollar ediljek boldy. Dürli proyektler ediljek boldy öňkü döwürde. Şo gatnawy ýygjamlandyrmak üçin. Gara deňiz bilen Hazar deňiziniň arasynda suw ýolu bar. Suw ýolundan ara gatnaşyk, ara baglanyşyk bar. Freeman, BTMD bar. Karta seret. Karta seret diýen özüň seret karta. Google'da bara sorak gör. Suw gatnaşygy, ara gatnaşygy. Türkiye'nin hem korvet vayenli gemileri, korvet gemileri nemede Hazar Denizi'nde üretiliyor Balkan'da. Hawo? Fabrikası Balkan'da şonun. Türkiye'nin korvet gemileri. Türkmen başyň ýanyna. Hawo? Ondan magry Gara deňizde çykýarlar. Açyş däl abi. Industryda ýanardagy diýip biri bir Türk, iki Azerbaýjan. Böyle Türkmen yine otur diýse oturup tur diýse turýan bolar diýäde. Şo nemede diýär. Wagt meniň hem aýdyşym şurda, häzirki prezident bilen bolmaýar şo zat diýip aýdyp otyrm menen. Başka dominant birisi gelen wagty bolar diýip aýdyp otyrm şonu. Dominant diýende de hem halk tarapyndan syýlanan, halky düşünen adam bolmaly, ýurdu halky düşünen adam. Siyasetten hem kellesi işleyen adam. Sebebi hiç açanam şunu neme deyin de iki yurt, doğan yurt diyen bir zat yoktur. Çıkar yurt vardır. Behvit vardır. Behvit var. Doğanlık yok. Bakı. Okudum lan. Okudum. Şunu algırlayın devlet ağa. Neme delilin olsa çıkar. Devlet ağanın nemesine uğradı saytına. Neme delilin olsa devlet ağa senem. Men hakkında şunu ya delil var olsa çıkar internete koy.
Hiç ile aramızın bozulmaya, hiç ile daha şu Huawei'ye dönem etmen. Kızmanam, hiç ile alınman. Ine seret Vakı hiç. bakay. Arsan Muradov. Volga bilen Don'un arasında bir kanal var diye. Bizim İki Garawul tane bağlantı kanalı var. bilen SSR kurdu diye. Karadeniz'e Türkmenistan'dan Hazar'dan gelen 2 tane kanal var. Ben yanlışmasam bildiğim sebebi. Suriye'de Rus saldatlar gelende de şu Hazar Denizi'nden getirdiler. Bar bu köyde maglumat. Köyneden bäri dowam etip gelýän bir suw ýolu bar. Suw gatnawy bar. Karadeniz bilen Hazar'ın arasında. Muny Ya yine bilmeýäni men bir geň 10 alýan. Men dogrusyny aýtsam sen yaman geň alırdyň. yine, Rüstem Canhalam. Sagja bol. Sag bol. yine 10 yılın içinde yanlışmasam 10 yıl ya da 15 yıl sürer belki İran tünel gidişinde. İran o bu Arabistan bilen arasında bir deniz var ya kiçirek. Yani şu adını yaman ütkeşik bir adı var şu an. Hürmüz boğazı O ne şu taya da mesela Hazar'dan şu Hürmüz Boğazı'na geçen bir tane kanal aşak bolu otur İran. Ha bu aşak bolu otur. Yani Hazar bilen Karadeniz'in arasındaki tebii bir kanaldır o. Açılan kanal değil o. Häzir ýene bir neme bar? Tesir bar. Ruslar gorkup finans tarapdanam gysýan bolmaly Türkmenistany. Şoň üçinem Türkmen hökümeti Turan birligine goşulyp bilenok diýe. Ýene Turan birligine getirdiler-de. Men aslında şu efirden öň sen bilen gürleşekdim. Şu tema girmäli Turan birligi temasyna diýip. Ýöne Yine Ya şu işin ucuna söz değil de. manipülasya, samsıklık bu ara bir her zadyň bir çeni çaky da bir jyptyran wagtyň diýe, yalan sözlän wagtyň diýe türkmenli gowy söz bar. Depe diýre diýe, depe ýana diýe. Ýykylaýma diýe de şu jyptyryp yalan sözläninden özüň keyp alyp diýe, özüňden geçip başyň aýlanyp ýykylaýma, şoň üçin depe diýre diýe. Turan diýýär erteki bolmajak zat, bolmajak. Diňe adamlaryň ünsün soýalar. Ina şu Turan birligi diýilýän şu bolgusuz gurrunlygyň ýzyndan gaty uly bela gelýär. Türki halklara, Türkmenistanyň başyna erbet bela gelýär. Serediňde duruň, ýazyň bir tarapa. Şunu ýazyp goýuň, bellek goýuň. Şu Turan birligi samsyk gurrunyndan soň şu gurrunlygyň ýzyndan erbet zatlar bolýar. Sebebi bu manipülasya. Turan diýilýän utopia. Yalan, toslama boljak zatda. Hawa şoň üçinem diýe finans tarapdan gysýan bolmaly. Türkmenistan näme Orsiýede finans tarapdan garaşlymy? Baky. Yok. Inni Orsiyetin şu edýän işi şu. Mesela o geçen yıl mı şu Medvedev gelipdi Türkmenistan'a. Yadınızda bolsa. Ya da 2019'da mı geldi? Medvedev gelende näme boldu? Şoň öň ýanynda Putin bilen Berdimuhammedowyň arasy bozulupdy birazcık. Näme etdi? Geldi. Russiýanyň edýän işi belli. Gelýär. Sana öz haridini satýar. Geldi näme etdi? 200 sany kymmat baha maşyny satdy gitdi. O maşinler hem geldi mi yok mu bellisi yok. Rusya'nın edýän işi bu. Rusya sana finans tarapyndan pulu hiçbir ýurda bermeýär. Rusya sana içindeki Viktor Şef o içindeki özünün çıkarıp oturan zatlarını satar. Satışını yapar, söwda edersen bilen. Awtaýda utar ýöne. Ýöne Türkmenistan finans tarapyndan Xitaýa bagly, Russiýa bagly däl. Bir ýa açyk Xitaýa bagly. Yani şu taydaki bir oğlanı nemeden de bu neme deyipti
Sen elimde delilin var diýen olana. Yo häzir dur o näme soň gireslay, ol bolsuz gurrunlay. O seni görebilmeýänden nemelerlay. Haýsa bar Ya neme bilen deň bolýar. Türkmenistan arşivini açıp görebilirsin istese. Orada Arşiv enne açıp var. görebilirsin. Poka daşatyp sıçratmalylar. Gayrat et. Orada enne. Başga watan bolsa. Türk'ün kanaly var diýe. Ne var ne yok. Turany şondan görüp bilersiňiz diýe. Janyň Turanyň nämedigini bilýär. Aňyrsyna çykýar şoň nämedigini. Şu bu ýaşdan soň, mundan soň Turany düşünürjek bolmaň maňa. Men Turanyň nämedigini gaty gowy bilýän. Şoň üçin aýdýan size. Şunu aýdýan da Döwlet abi bu Boş gürrüň. senin bu hazırki bolan o ýygnak var ha. Türkü nemeler de yurtlar. Aziýadaky yurtlaryň toplantysı olan o prosto halkyň bilen dilinden gürlendi. Turan birliği diýip. Aslında o Turan birliği däl. O Türk genesi bolup geçe. Onuň bir nemesi sövda alışveriş uğrundan gidýär. Käbir kişi aýdýar da indi Türkiye kontrolünde tutýar diýip. Sen satan ürünü, sen üreten, özüň çıkaran zadyny Türkiye nädip sen elinden alsın? Kontrol nädip etsin? Ha, o başka gürüne. Mesela sen Türkiye'ye satarsın. Pulunu arzan satarsın ya da her kili nemedip bilersin o tayda. Yöne senin elindeki zadı nädip adam kontrol eline geçirsin? Ay bolyalay tabii gider. Geografiyada men şunu yapırzadaydım. Tarihte ve geografiyada men okullar arasında 3. yer aldım. Bakın. Tema geçelliye. Öde meselemiz çözülüyor diye. Inni şu onandan yollan yürü diye. Men şu tomoşaşymyza minnetdarlyk bildirýän. Köçe gurrun goýalyň, watanymyza gitmeli, şoňa bir çykalga tapalyň. Döwlet bey diye. Sawol bizem şoň gözleginde çıkalga. Şuňky gurrunyň çıkalgasy baky. Indi Döwlet abi zat näme etjekde? Gurrun berjek şu taýda. Bir minut ýekejemin dünýäde. Watana gideniň bilen iş çözülýärmi? Hop ýok bolýarmy? Hop aýrylýarmy? Bay bu gaýtan beter diýip jadal taýak bilen şeýdip hemme zady üýtgödüp ertekelerde ýaly hemme zat güläle gullyk bolýarmy watana gideniň bilen? Şunu aýtjakda gaýtan beter bolýar. Men size bir zat gurrun berýän. Siz özüňizden bilýäňiz başda danışan wagtymyz ondan sonra 2015'te bolaymaly. Muhammed Düýeci bilen Rahman ağa vardı o wagtlar bilýäňiz Kanadada. Öňkü mehmeň işgäri. Şoň bilen mesele gürüňdeşlik edende, aýry-aýry gürüňdeşlik edende ikisiniň hem nemesi niýeti nädip gitmeli? Awganistan üstü bilen. Şu güneçeli Türkmenistan nemelerinde siyasi parti liderleri diýeňde haýsy çıkalga tapyp bildi. Aýdyňan hiçbirisi. Hem mesela Awganistan üstü bilen. Awganistan üstü bilen gidende näme bolýar? Aňra akitip goýýarlar bir 3000 san saldaty gelene atyn raketa bilen urun vartalyok, o samolyot bilen urup geçin diýerler boldu. Terroristin. Indi şu taýda bir neme var. Yanardağ. Şu aktiv bizim tomoşaçylarymyzdan, tesirçilerimizden yanardağ. Beýdidim bolan häzir muňam peýkin çykarar o neme gyzlykly күntüler. Biz Turany däl diktatory ýykmaly Mäli gawa gaýtdy diýe. Awa. Diktatory ýykmaly. Diktatory nädip ýykmaly? Aň düşünjäni ösdürmän. Bir oýnatky diktatory ulu güýçlüň, global güýçlüň oýnatgysy bolup oturan bir diktatory şoň tohumyny aýranyň bilen Türkmenistanda mesele çözülýärmi baky? Şu näme men diýär-de mut samolyot uçary berdiler Türkmenistana gelin diýen ýaly bolýar şu. Nämäni aýyrmak? Berd Muhammed aýyrmak kyn, tohumyny aýyrmak bir kyn mesele däl. Olar gitse, olardan beter gelýär. Eger
Häzir al düşünce ösürülmese diktatorlygy döredýän we diktatorlygyň kökü bilen sowurmasaň, köküni ýok etmeseň, köküni gazyp ýok etmeseň diktatorlygyň. Berdimuhammedowyň aýrylany bilen hiç adam düzelenok. häzir şunu bir zat görün beren döwlet ağa. Mesela diktator aýdalym çykdy diýelim ekranyň öňüne. Ana men taşladım prezidentligi. Kim gelecek? Geldi diyelim, biri geldi diyelim. Vayeni taraftan adamı var mı? Meclis başkanlığı var mı? Ya da taze prezident gelende hiç olmasa 50-60 sene gerek ol ya da nämedir bu? Minister diye yine näme howpsuzlyk gullugy bilmem näme. Bulardan tayinlik var mı? Kimde var şu tayinlikler? Ana boş kürsüye gidip oturdun diyelim. Näme edip bilecek? Elinde näme var? Bolcak zat gurun bereyim mi? Aradan bir ay geçer. Olam geçmez. 2-3 kişi geler eli diplomatlıca. Havar bermen. Hiç kimin havaran bolmaz. Sen bilen şunu yal oturup gurun ederler. Ya bizim aydanımızı edersin. Bizim Berdimuhammedow bolan zat şu. Ya bizim diyenimizi edersin. Ya da en uzak gitse bir 3-4 ay son başkalan bilen bile yok bolup gidiverirsin diyerler. Boldu. Bolcak zat şu. Pakistanda sen üçün bir soru var. Baky geopolitika bilen transnasional korporasiýalaryň finans baglanyşy hakda näme pikir edýäň diýe. Geopolitika bilen transnasional korporasiýalaryň finans baglanyşy hakynda näme pikir edýäň diýe. Global siýasaty döwletler, hökümetler dälle öz bähwidini arayan korporasiýalar, firmalar kesgitleýär. Mi diýip soraýar Baky. Owa, doğru. Ulu firmalar. Ya bu firma diýende şunu ýaly düşünmäň. Bir näme diýeyim? Mesela bir Fransız firması ya da bir Russian ya da Türkiye firması diye düşünme. Firma diyende Siyonizm mesela. Siyonizmin asıl amacı näme, niyeti näme? Gözläp görün, düşünürsünüz. Türkmenistan hakkında da düşünürsünüz. Mesela İsrail'in hayali näme şu döwlet tarihte de var ya, hayali yurt projesi var ya şolun. Mesela İsrail dedim de ertesi çıkıp bir aydar İsrail'in näme işi var Türkmenistan'da deyip İsrail 2000-nji ýyllarda Türkmenistan'da Ulubursan'ın laboratuvar gurup gitti. Hiç kim girip bilmeýär şota 51-nji näme ýaly, bölge ýaly. Ana şoň üçin şo İsrail'in mesela hayaly bölgesi, hayaly ýurdan Hazar dengizine çenli girýändir. Yani Türkmenistan Orta Asya'da değil, dünyanın ortasında duran bir yurt. Baky, burmun. Şu o tür yerini tanamayan soğuksuz biri inhaşı. Öz o tür yerini tanamayan soğuksuz biri. Orada ayınla men parahat asuda gepleşik efir etçek. Şu her hili propagandalara, provokasiýalara üns berjek gelýdim. Ýöne inha şu watandaş näme diýe? Turan birligine dil ýetirseň özüňden häzir bolsen, ertir jogap soraýmasynlar diýe. Indi kime aýdypdyr muny? O maňa diýe-de, men arzuwam däl, utopiýa diýen, bolmajak boş gurrun turan diýen men. Şoňa şey diýen. Bolan maňa haýwat atan bolýar. Otayda men aýdyşym ýaly, biz döwlet ağa bilen bir görüşde däl ýani. Ona aýdyp geçdim men. Meni bir garaşda gortujak bolsaň, normalna gepleşip otursa, sen maňa haýwat atanmok, men saňa haýwat atanmok, dogry dämi? Ya sen öz garaşyny maňa kabul etdirjek bolanmok, ya men saňa öz garaşymy kabul etdirjek bolanmok. Men on ýaly gortujak bolsam, men sana şunu aýdaýyn.
meni gorkuzjak bolsaň arkaýym bol. Gorkuzup bilmezmis kanka diýen. Sebebi näme diýende waki sen kime işleýänge? Rüssem. Bizim Ben Rüssem'imiz Türkmenistan var. halkyna işleýän. Türkmenistan halkyna işleýän men. Özüm 3 kuruş pul almadan işleýän. Puluna da ihtiyacım yok halkın. Özüm yurdumda yaşamanı isteyen. Onun için işleyen. Inni Rüssem soraya. Türkmenistan haçan düzelir? Şunaydın diye. 10 yıldan beri düzeleceğine ben inanmak yöne. Ya bu tarafta devlet ağa sana koşulur yöne. 10 yıldan beri düzeleceğine ben inanmak. Yani düzeller yöne önümüzdeki 5 yıl katı elbet geçecek. Men görüşüm, men düşünüşüm şunyalı gidiyor yöne. Şu tarafında hiç kime koşulamak. Inni bak sen ayttın şu taşarurtaki Türkmenistanları yurdun içine üşürjek bolýarlar. Onun sebebi Türkmenistan'da bolup bilecek bir grajdanlyk uruşy içerki çaknaşyk üçün şular ýalaky hereket edilýär diýdin. Ol içerki uruş, içerki çaknaşyk şeýle diktatorlyk hökümetine, diktatorlyga garşy bir öz näýleligini bildirmeýän adamlar öz arasynda uruşy bilermi? Indi şurada şunu agryň beren. Seredin halk näil diýen o taýda halk başlatmaýar uruşy. Halk hiç başlatmaýar. O taýda spesial yetiştirilen adamlar başlaýar. Olam daşary yurtdan gelen adamlar. Türkiye'nin uğratmasının sebebi o. Mesela geldik herisi bu hakkında bir tane videosan vardır. Açıp izlep görün. Suratları bilen bile koydu. Daşardan gelen saldatları. Ondan sonra yine şunu alıp nemeni görün bereyin. Irak'ta başlandı sen bilyen devlet ağa. Suriye'deki Türkmenleri Türkiye'den sınır dışı ettiler köprüsünü bilyen olsanız. Almadılar. Arapları aldılar, Türkmenleri almadılar. Türkiye'nin içine. Ne için almadılar? Sebebi şu. Şu vakit hem kim düşündü, ay Türkmenlere kömeği eden yok deyip. Etti yöne şunu aldı yani de indi menem şunu aldı düşündüm. Türkiye kömeği eden yok. Biz Türkmen bolanımız için hani bir millettik yöne Araplara kömeği etti bize etmedi. O tarafından birazcık Türkiye'ye küskünüm değilse de böyle yöne beyleki taraftan seyreden de Almanla ben beğendim. Bir tarafından şu taydaki Türkmenlerin halkının azalanları kıynaldım yöne. Halkı azaldı yöne ne oldu? Şu tayda öz teritoriyanızı koruyan deydi. Bulam ne böyle hazır Türkiye'den Türkmenistan'da sınır dışı edecekler ha. Sentyabr ayında başlar deyiptim ben size. Yadınızda bolsa. Sizem yok onu zat bolmaz deydiniz. Ben bolar seyret de gör dedim. Şimdi bu akşamki Uro'dan videom. Ondan bir neçe video çıkmana başladı. Şunyalı videolar çıkmaya başladı. Bunlar önünden adamlara psikologiyada tayinlaya, psikologiyasını tayinlaya. Hava. Önünden tayinlik. Bir. İki. Aslında ben bir taraftan isteyen, yani Türkmen halkı gitmesini isteyen. Ne için? Hı? Planlanyan içerki uruşa koşulsun isteyen mesela. İşte öz Türkmen halkı giden de bolmasın diye isteyen. Yani ikinci taraftan. Hazır Türkiye'den gittiler mi? Türkiye'den gittiler. Rusya'dan hem gelirler belki. Belli olmaz. Başka yurttan hem gelirler. 50 tane Türkmen varsa içinde 10 tane yetiştirilen adamın olsa ya bu misal alıvaydı o tane 50 tane değil. O tadı 50'den köp oluyor kanşı. 10 tane yetiştirilen adam olsa yaman ulu bir zat. Yani bir zat başlatmak için kovu zattır bunlar. Vayenli tarafından eğitilen adama neme gerek gel. O taya gidip de bana bir yarar versin diyesine gerek gel. Adamla planlı. Aydalı Türkiye'den gittiler. O köpçülük, esası köpçülük Türkiye. Kalan yerde Türkiye'deki köp Türkmenistanlı yok. Gurumaçılık bolmasa, tayyarlık bolmasa, türgünlüşük bolmasa, o garnını çiğşirip, zordan yörüp, hasılap yören adamı sen estafeta iyi verip bilmersin ha.
Bu siyasat, hökümet siyasy oýunlar, global siyasat, bu ulu güýçlüň arasynda bolup duran oýunlar, muňa gatnaşjak bolsaň sen hem beyin taýdan, aň düşünje taýdan, hem fizik taýdan türgen bolmaly. Bu Onu adama yetişip var ya da şu taya. internette oturup dürlü atlardan, profillerden yazıp konon versi olanyň bilen, gomparonun bilen ýurdy alıp çykanyň bilen türkler aýdýar, dünýäi kurtarmak diýip. İnternette dünýäi kurtarabilirsin. Ama gerçek internet değil ki. Hakikat internetin daşına. Bizde Türkmenistan'da internetin o diyen rolü yok. Çäklendirilen diktatörlüğün kontrolünü. Erkin internet bolan bolsa, hemme zat erkinlik bolan bolsa, onna başka gururun. Türkmenistan'da hemme zat çäklendirilen, hemme zat haram dağı oynayan ulu güýçlüň kontrolünü. Kavu ondan sen Türkmenistan'a baranda näme? Baranyň bilen hiç adam üýtgetip bilen yok. Häzir ustaýda bir gowur sora beripdir. Häzir şonu men getirin, baky. Oňaça beýleki naýdaýym Türkmenistanda Hytaýmy, Russiýamy güýçlü diýe, Hytaýynky güýçlü. Hytaý pul bilen milliardlarca pul berip otur. Gato dogry. Indi şoňa da jogap ber, men beýlekinem tapaýyn. Bu näme diye Orta Asya'ya geplemek yerine Amerika'nın Türkmenistan'a diye... Orta Asya temasına girmän ýa-da näme fokus edilýär. Amerikan Türkmenistan'a nähili bir negatif täsiriniň bolanyny diýe gurrun edilýär. Şuňa fokus etdiýär. Dollar 20.000 üstüne çykdy diýe. Şu ya şunu düşün. Amerikan Türkmenistan'a negatif etkisi diýe, täsiri diýe. Şu arada gurrun etdiýär. Yok, dolar 20'ye çıkmasının %50 halkına nemesi var, tesiri var. Şu tayda. Halkına tesiri var. Birem %'yi kalan 50'sinin hem 25'ini diktatörün neme yeğenlerinin tesiri var. Seha doları onları işletiyorlar. Türkmenistan'da nereden valüçük bolsa bolu versin getir. Günlük satma norması vardır şoların. Yeğenlerin pulunu neme edenlerdir. Bankadan alınan pulu bankada 3 manat olsa dışarıda 20 manata satıyorlar. Yeğenleri işletiyorlar. Mesela Bayramaldaki valüçüklerin hemmesi, Cerrahöy'dekilerin hemmesi yeğenlere işleyen. Bayramaldaki valüçüklerin ahranaları var. O devlet ahranaları var. Maşinlerde oturuyor arkalarda. Bir işini bildiklerimiz var şu zatları. O valüçüklerini de öz kellesine göre mi işlediyorlar onu? Yok. Sonra ikincisi halkın yüzde halkın %50'sine öz günahkar değil mi? Halk indi şutayda neyle kızsa kızsın bana şu dolar diye 20 manat boluptur diye hem kim gidiyor dolar bozduruyorlar. Dolar diye hiç karşı çıkan yok biliyorsunuz mi? Nemçi 20 manat boldu deyip köçeye çıkan yok ya da karşı proaktif çıkan yok. Gidiyorlar bozduruyorlar köprak pulu olsun. Nemedem köprak pulu olsun da yöne dolar kımmatladı deyip kasaplar hem eti 50 manata çıkar yandır görseniz. Sen alan pulun yine şo bir zat bolýar otayda hesaplap görsen. Şo bir zatı alıp otursun. Teret baky. Gow soraglar gelýär. Andan ýollan ýöre gow soragma ýanarda gow soragma her goýjak neme nowatlaşyp goýjak häzir. Baka şunu ýetirin. Baky diýe. Freeman ýazdy. Siň pikiriňizçe onna diktatory aýranyň peýdasy ýok da diýe. Onna bu çykyşlar diktatora garşy göreşmek näme gerek diýe. Onna balar ýal çykyş edip oturmagyň bir manysy ýok, näme gerek diýe. Bir näme üçin çykyş edýär? Bir näme üçin halkyň öňünde halka açyk pikir alýar? Baky şuna bir jogap bereýin de döwlet ha. Indi adynam tutasym gelen ok. Yani nemeyi alıp bolýar da şunu spesialny proaktif çıkıp oturan alıp bolýar. Men öňem aýtdym. Murat Gurbanow dogry işläp başlasa men Murat Gurbanow goldarym diýip. Ýöne birinji şertim geldik Erziften gidýändir. Onu bir emekime bilýär. Şu
birinci gezek çıkış edende näme diýdi? Hemme kim toplansın Amerikan konsulsunyň önüne ýöresin diýdi. Indi Amerikan konsulsunyň dünyada açılan Libo yurdunda Amerikan konsulsunda bir nemesi vardır. Birinci kuralı vardır. Konsulluğa hiç kim yaklaşmalı değil, yaklaşan vakti atma hakkı var. Türkmenistan'da da mesela Amerikan konsolosluğunun akranalarını görün mesela. Biri Rusya'da, biri Amerikan'ınki olmalı. Hemmesinde yaralı geziyandır. Saldatları, zatları, akranaları. Sen şu an kapısına yaklaşıp onu alıp protesto geçirmeye gerek yok. Protesto telefonunu çıkarıp şu konsola seyredip gürleşip gör. 3 minut gürleşip gör seni şotaydan paket edip gör ki ne medmeyeler mi? Ne için geldin? Kim bilen gürleşen deyip. Ne dedi? Murat Kurbanov Amerikan konsolosluğunun önüne toplanın dedi. Bu ne demek? Toşnası Libya'da oldu. Amerikan elçisini öldürdüler. Yok protesto oldu zat deyip elçiliğin 2 kilometre arasındaki köşke saldırıp oldu. Şonu bakan alıp Amerika otaya bayanı bilen girdi. Geçenlerde ne dedi? Yeni bir sanı şunyalı nemelerden. Mehkemenin Türkmenistan'ın yekece minut. Türkmenistan Milli Hopsuzluk Kuraması'nın önüne çıkın dedi. Şotayı basın dedi. Protesto edin dedi. Bu ne indi? Türkmenistan Milli Hopsuzluk Kuraması'nın önüne çıkan denen böyle yeni edil Amerikan kiyalı olarama atma hakkı varsa. Türkmenistan'da yekece hiç kimden pırkaz alman, soraman atıp bilen adamlar şolardır. Git önüne Milli Hopsuzluk. Git önüne Milli Hopsuzluk Kuraması'nın delik deşik edip görkesinler. Ya da milli hopsuzluk maslahat veren şeyle güçlü adamlar, senseyler. Bunu bilen yok mu? O Prastoy Premier hakiki bolan zat. Öz ejesine atan oğlum var. Öz ejesine çansa gelya dijurunda görüşeyle karşılaşa. Gelme diye gelya ayağından at ya. Sen indi Prastoy çansa gelende şonu yalı öz ejene atıp oturan bolsa milli hopsuzluk kuramasına önüne giden de ne medyalar biliyorsunuz mu otayda? 2008'de olmalı. Seydi değil mi? O Seydi'de 20 tane saldat hem yarağı bilen bile Türkmenabad'ın içine çıkıyorlar. 2 tanesi Bayramala gidiyor, yeneneme çıkıyor. 20 tane saldat. Şimdi görün bereyin de şu taydan özünüz manı çıkarın. Devlet ağa en azı, şunu yalı abartman gürleyin, en azı 2000 insanı polis değil, 7. addel değil, 2. addel değil, sadece mehkemen işgeri geldi. Tarakanam değil. 7. Mehkemen işgeri geldi. Ne mettiler biliyorsunuz mu? Yani 20 adama neyle pırkaz verildi? Saldada. Gören yerinizde atın. Gören yerinizde atın alın. Eğer elindeki yarağı diye kiptinde asırlı olsa ya da diye şu nemesinden, kabzesinden diye de şimdi kabzesi Türkmencesini bilemem şunu. Yani atışa hazır şekilde tutuluyor ya. Şu şekilde tutulman drone olsa avtomat yani elinde de omuzunda asıklı ya da yere koysa diye. Gunna koy. Aha. Gunda ondan tutman drone olsa diye onda diye yatırıp naruşniklen diye. Eğer şu tayla tutup drone olsa diye attın diye. Siz o saldatlar bir kartoşka baskıladılar. Yani bir mesela mekana önüne baskını yapacak. Gitti bas onda Frasto 20 saldat köçer çıkan 3'ün nemetiler. Onlar bunlar Türkmenistan'ın hakikatini bilen ok da şeyle mi? Ya bilgeçliğin mi? Türkmenistan polislerinde yara yok mu deyip krediler. Emmesinden baş olan yara. Bakay. Yine kovzor olan biri. Biz onunla gitmeli mi vatanımıza? Biz gelecek deyip kayıttık. Devlet Bey diye de. Vatanımıza gitmeli, devlet ağa. Yani şu şekilde gitmeli. Yani Türkiye'de en köp neme, Türkiye'de sonra Rusya'da sonra 3. yurt. Yani sıralama giden de en azı Amerika'da 25 bin bilen 40 bin arasında Türkmen vardı. Şunu yalı izine koyan vaktiniz en köpü Türkiye bilen Rusya. Yani şu tayda hiç hili neme yok. Organizasyon yok. Hiç hili bizde. Birleşik bilemiz yok. Birleşik bilemiz yok. Kuromoçuluk yok. Birleşik bilemiz yok. Anırdan biri çıkıyor bir zat diye
bu taraftan yine bir çıkıyor zaten. Liderler hem öz kisesini düşünüyor, özünü düşünüyor. Sonra edip gidecek. Lider yok bak. Lider yok. Opozisiya yok. Şimdi men gözümde hiç lideri yok da vapşı. Şimdi düşünenler için aydı otin. Men gözümde lideri yok. Şimdi ikincisi hem şunu bir zat var. Özem eşleyen bolsa nemedip biler. Rahman ağa bilen gürleşemde ilk başta ben ona hakikaten hem inandım ki bir zatlarına gürün berişinde. Nemediydi biliyorsunuz mi? İstanbul'a gelecek dedi. Bir gezek geldi gitti İstanbul'a. Biz berde karşı otursa adama. Adamdan ses yok, sual yok. Ay maşinde avare ettim. İstanbul'a gelip bilmem yine nem ettim. 2 yıl oyalap sakladı. Son Dubai'den bir oğlan geldi. Rahman ağa Muhammed Duyacı dedi. Olar ben aytdım da ona. Şunu adamlar var dedim. Şular dedim. Yaşlı bolup dedim. Yaşlı bolup Türkiye'den yer tutup nemede birleşip başlasalar bir zat bolar şu dünyanın gözüne düşmene başlar. Bizim zat yende oğlanın yekece cevabı oldu. Biliyorsunuz mu neme dedi. Olar bilen gitsen dedi. Menzin hem gidecek yeriniz dedi. Balkandaki neme asobu bolar dedi. Bunu ayıttı. Özlem gitti. Sen olan bize inanmadı. Bakı. Bu finansklar bilen iň soňunda dogry neme tapylýardy. Finansklar häzir daşary ýurtda hakykatdan hem opozisiýa dörejek bolýar, syýasy gurulmaçylyk, syýasy hereket dörejek bolýar. Şoňa bir tarapdan Türkmenistanda haramdaň rejimi päsgel berjek bolup garşy çykýar. Türkmenistanyň üstünde oýun oýnap beren we geljek näçe asyrlaryň dowamynda da öz planlaryny durmuşa geçirecek bolýan global güýçlüňem päsgelçiligi bar. Ondan öz aramyzda adam sanyna bolman halk olary adam sanyna goşman üçin, adam ýerine goýman üçin başga batwaljylara hyzmat edip, şolara dönükli, öz halkyna dönüklik edip, keseki batwaljylara hyzmat edip, öz halkyndan, özüni adam ýerine goýmayan halkyndan araljak bolýanlar bar. Ine şolar arasalanandan soň hakyky opozisiýa, hakyky syýasy gurulmaçylyk, hakyky syýasy hereket ortaga çykýar. Şu soraga jogap bersene. Bayhan Baky siz näme diýseňiz diň ýurdun içinde uruş bolar. Bu uruş günäsiz halka garşy bu uruş diýe günäsiz halka gatty täsir eder diýe. Wagt Doğancan bizem ertirden beri şonu gürün edip otyrs. Şonaydy otyrsa. Onu bilip otyrsa on bolja onu. Ýöne halkymyz birleşse şunun öňüni alsa bolar. Daha halkymyz hem biraz kyn birleşer. Sebebi näil diýsem, uje beýne singdirilen de bu. Häzir simboly bizim halkymız bir tarapdan hakam beresin gelýär Türkmenistan halkyna. Näme üçin? Häzirki diktatordan hakykatdan hem ýadan üçin häzir kim çyksa da urra diýip ılgajaklar. Ýöne o çıkan adamın asıl niyetinin nämeligini kim biljek? Baky. Bağışla Viktor Şef diýip berýär, döwletaga sen bol lider. Men seni 2002-nji ýyldan beri tanaýasýa-da. Yok, men beýle bir nemem ýok, niýetim hem ýok. Dogry aýtsam, özümi şoňa laýyk münasibem göremok, ýeterlik derejede de göremok. Awa, men öz başarýan işim bar. Metbuat, media, gurulmaçylyk işleri. Şunla men bilim goşap hyzmat edeýin. Ýöne lideriň aýratynlyklary, lider ol durşu bilen başgaça bolýar. Ondan men özümde olar ýalyky lideriň aýratynlyklaryny zadyny men özümde göremok. Lider diýen adamyň konsulun öňüne çık diýmez. Awa.
çıkalım deyip biler. Yani çık diye aytmaz. O dünyanın ağır ucunda oturup Türkmenistan'ı yıkıp elektronik devlet bilen 2 günde düzeltmek yaman ansattır. Yani dünyanın ağır ucundaki el Türkmenistan'a uzanmaya hiç açana. Lider diyenin halkın yanında bile yöremeli dengine. Men sizin arkanda demek bolanak, men arkamda emek men var. Yanımda hiç kim yok. Birem onyalı yok bu devlete, yok bu halkın sesi, yana birinin sesi demeli eldeni bir olmalı birinci. Yani o lider sözünü geçirip bilen dominant biri olmalı. O aydı yok o çıkıp oturan liderlerin birbirinden nemesi yok. Geç oturan yeri yok. Amerikan konsuluna çık yok mekamen önünü bas yok. Ruhy Uje taýdan sagdyn bolmaly, hemme zatdan öňürti. Lider boljak adam ruhy taýdan sagdyn bolmaly. Global syýasatda düşünýän bolmaly. Arassa adam bolmaly, arassa. Esasy zat ha arassa, arassaçylygyň aýy Xitayda tutyrşuwat. Näme üçin Xitayda orada adamlar arassalansyn diýip. Xitayda şunu aydyp bilerim men. Mesela men öz pikirim. Ben hiç kime reklama dedim o şahsi nemem aydı otun öz pikrimi. Şunu aydayın. Mesela Liboy bir liderin hazırki sizin liderlerin karşısında bir işine gelmedik bir zat gurun berin. Siz reski daşlamana başlarlar. Yani şunu ben hemmesi bilen gürleşenim için bir zatını da fark ettim. Geldik herisi bilen şunu gürleşen vaktin. Yanlışın yanlışı bar bolsa sen yanlışın var ağam diyende sen oturup dinleyen yekecek birini gördüm ben şotayda. Geldik herisi dinleye. Mesela ben şahsen geldik erzif diyerim. Sen halkı düşün ya. Näme diye? Çıkman diye. Türkmenistan'a gitseniz diye. Sessizce garaşın diye. Bir zat bolana çelli garaşın. Onu ya ılgap diye. Çıkman köçe diye. Sen birinci gidecekler siz olursunuz diye. Adam bile içinizde bilemek vardır belki de. Önce lider deyip seçmezden adam bile oturup 3-4 günler gürleşip görün. 6 ay gürleşip görün. 1 yıl gürleşip görün. Ana onda adamı tanarsınız. Uzun gürleşip görün. Geldik erziften Liboy bir zadı sonra gurun berýändir. Hiç çekinmeyen gurun berýändir. Sadak mentalni gurun berýär özü. Öz jizinden sonra yok başka eden işlerinden sonra hiç çekinmeyen sonra vermeli. Men şoň üçin geldik erzif diýip aýdýandyr. Ine gowur soraw sen üçin baky. Sebäbi sen şol toparyň öňüni çekkenlerden şol toparyň. Şoň üçin Liberty of Freedom sana yaman gowur jogap berdi. Bu sen tanayan bolmaly. Sapar Iklimov'da, Sancho'da ve Cücücük Kemine'de liderlik görýäňiz mi diýe. Yok. Gözün jogap ber. Görem yoksa gorka adamdan lider bolmaz. Kellesi işlemediği adamdan. Maşenikten. Bende ses zapisleri var ha. Prosta çıkarasım gelmese karşı taraf karşı çıkıyor. Yok, onu soň deme. Arslan Muradov soraya, Liberty'nin özünden soraya. Sen nähil pikir etdiň diýip soraya. Liberty senden şol ýanky nemeni. Inni temadan çykmaly. Häli bir neme boldy. Şutaýda bir ine gowy soraw wa. Baky. Näme üçin halk bilen organ işgärlerini biri-birine karşı goýýarlar? Mundan näme peýda wa diýede. Bu şol ýanky Ana. telim edek gaýtaladyň, şu niýe var edek gaýtala? Ana men aýda oturan zadım. Hemme liderin amaýdan gepi şudur. Meheme. Milli Howpsuzlyk Guramasy hiç açan özüni bildirýän däldir. Men size şunu aýdyn. Birem gidip Milli Howpsuzlyk Guramasynda işleyen ya da bir zat eden tanıdığınız bar bolsa ruhunuzdan duymayandır. Men tanıdığım vardı. 2-3 tane vardı. 2-3 sen birbirinden habersiz. Hemesini aýdýan gepini hem bilýäňizmi? Diktatora karşı. Mesela spesslujban ne medyalar, kontrrazvedçikleri. Olaram diktatora karşı hareket edýärler. Berden medyalar
Bir sany nemede grajdankada giyinip öňe gelýär polis. Diye gel seni ne adela gidelim zat diyorlar eski çıkıp ne diyorlar işte bu mehemen adam değil o. Meheme diyende Yamanköp onun nemesi vardır. 7. adele meheme değişlim onda. İç işlerine bağlı 7. adel. Gizlingulluk olaram gizlingulluk. Tarakan var. Olaram gizlingulluk. Olaram hiç kim bilmeyen neyli gezenini neyli nemedenini. Berde halk bilen vayenni birbirine düşürmek. Ana iç savaş nereden çıkıyor? Bakay. Men döle da yekeceğim. 2011'de bir tane restoranda açacak. Neyli restoran kiminliğini açmayın. Ulu restoran yani. Hakikaten hem konkretli kımmatlı restoranda načalnik, prokuroru, načalnik gaye hemmesi geldi. Sonra men ne ettim de neme asujit diyelim. O garsonluk ettim de. Garsonluk ettim. İçinde ne tanıdıklarım var. Prokuroru di, načalniydi. Tananoklar beni. Bile oturup bir adamlarımız. Neme gürün ediyorlar biliyorsunuz mu? Şu ölse de diye bir kurtulsak diyeler biliyorsunuz mu? Ölse de diye kurtulsak diye dine pırkaz diye bizim diye irdik diye halkın diye nemesi olduk diye gözünde diye şeytaniyalı görünüyoruz diye. Halkın gözünde. Ya bir bağda yoran adam bağban bolana ve iç açana. Şutayda Arslan Muradov deyip bir aktiv gowy tesvirçimiz, tomaşaçymız, yürekdöşümüz ýazypdyr. Gurban kellesi işlemese de lider bolup ýör diýe baky. Biz ýanky özüne lider diýenlere ýa-da özüne lider diýenlere biz zälle umman yeterlik göremiz ok diýsek, yeterlik bolmagyna gerek ýok. Kellen bolmasa da işlemese de lider bolup bolýar diýe Arslan Muradov. Sen näme pikirde? Ben karşı fikirde severim için kellen işlemese de lider bolup bolýar. Şimdi size şunu yapacağız eden yurt dışına gittik mesela iki prezident bir yerde oturup gürleşmeli yerler bolýar. Jurnalistlerin önünde çıkıp sonra o cevap vermeli. Bu taýda sen hiç yanında danışmanın yok zadın yok. Yanlış bir karar bilen näme bolýar? Japonya atılan 2 tane neme nükleer bomba. Japonların bir gepi var. Şu gepi näme? Kardeşi olan dilinde bir gepi var da öyle da. Olan 2 ilman neme diýmişin. Bire barış diýmekmişin. Yani uruşu koyup barışalım diýmekmişin. Birem yine başkaça ters many berýärmişin. Japonlar şu wagtky prezidenti çıkıp şu gep ulanan üçün Amerika näme etdi? Nükleer attı. Uruşu devam ettirýär bular diýip. Ana şonu kararı bermeli yerler hem gelýär. Onda näme etjek? Hökman ya kellesi işlemedik bir yerini koyanu bile Amerika ýaly yurt olsa mesela Trump'ın hem siyasetten kellesi işlemek ýöne Söwdadan kellesi işleýär adamın. Trump'ın hem önünde gürlende pikir etmeň arkasında o 3 metrlik ekrana garap gürleýändir olam, okap gürleýändir. Öz başına karar beren adam däldir şolam. Şolam bir kukla ya da Joe Biden. Öz danışmanının adını bilmediği adam şolama. Be. Doğrudur bolup biler. Arzuhan ýazýar. Organ işgärlerine hiç hili öz halkyny pikir etjek adamlar däldi organ işgärleri. Sebäbi olar başyna boynuna alıp girýärler şol işe diýe. Seredin size ikisiniz neme gürün berjek. Bolanzady gürün berjek. Lebapdaky neme neme şu wayankamat bolýar ulusy. Velayet wayankamaty. Afganistan granisasyna salda uğradı oturlar. Lebapda indi emme sportsmeni olanlar topladılar. Aşgabat 10. Garadok. 16 yaşında oğlan gördüm devlet ağa. Ağlap oturan oğlanı gördüm. Yaş, hor oğlanlar. Afganistan kuşku bilen şu kerki arasında neme koy veriyorlar. Granisa koy veriyorlar. Aşgabat'tan şu Afganistan'a gidip barayan bir sani kontrol araziye çık gel ya.
deyiptirler karoça Akitman deyip. O конечно özün gelip tanıtmadı men kontrol razıya çık deyip de o taýda men bilen başga gürüň boldy. Onun üçin men onu bilenim üçin aýdym. Adam oturuyor näme diýär bilýäňizmi Vayankoma? Bu soldatlar mene gitjek geldi ya. Bular diye şu Granisadaki paranın özü gelip gitsin diye mene gitjek geldi ya. Bular mı yurdu goracak diye. Buların boyu diye avtomat bilen dene diye. Näme üçin diye daýy oğlanlar Aşgabatda berip otyň diye. Velayet Vayankomam diye prikaziya nemeden geldi ya. Yokardan geldi ya. Az aydılmacak gepler aýdýar şo taýdaky. Hani mehmen işker diýäňiz ya da kontrol edecek. Şu yokardaky adama var ha. Ağzı alınmayacak gepler aýdýar. Onun diye enesinden başlaya sülalesinde gutorya. Ertir gidip baryan diye. Bilemezseniz olar üçin oteller zatla besplatmydyr. Men diye bir gün otelde kalacak diye ertir gidip baryan diye. Bana diye bular diye nira urotsan urot diye. Ertir diye boyu 1.80'den pes bolmadyk diye. Hem sportsmen olanlar bana berjeksin diye. Menim diye gidip diye parana koyup gidecek şolar diye. Bolmasa men adam ekidemok diye. Hani berde indi kimi yurdun düşünmeye? Indi yana bir zat gürün berem. Paranda bir indi haýsy çaslany gürün berjek gel. Afser bolýar. O ucu zalyot bilen işe gelen de. Ay diye 5 ýylym var diye. Sen Granisada işlende 5 ýyldan keň işlen o ýerini değiştirirler, transfer edýärler. 5 ýylym var diye. Goja tanıdık oğlan tapıp diye işimi diye tizdirek ileri almalı diye. İşin näme diýip soralıyor. Afganistan'dan diye Türkmenistan'a geri geçirmek diye. 5 yılın içinde diye bildiğim kazanayım da diye ondan sonra gidecek diye. Taptım adamım taptı şu özüne. Ya tapan adamlar hem tutuldu onların. Ana o olsa halkını yurdunu düşünmen adam. Tapan adamını bilen mi? Aylık ya şunu diyeyim yılda bir sana sen neme Toyota Land Cruiser istediğin modelini alıp beriye. Sen diye şu adamı şoförü alıp olup mala gidip alıp gelmeli. O adam halkını yurdunu düşünmeyen adam. Näme diýsen hem satýar. Yani böylekilere gelende başkaça onun için hem baş barmak deň däldir. Inni şuň küýse kötüçlügi jemlesek. Baky. Häzir. Ştaýda nemelere seredeýin. Ştaýda iki sany bir gowy tesir bar. Şolaryň birini ikisini hem saňa häzir nemetjek. Şoň bilen onuň şuny jemläli, iň soňunda öz pikirini aýt. Salam baky, siz injik köp zady bilýän diýärsiň. Siz häzir näme bolupdyr Türkmenistanyna? Näme üçin bugün ýegenleriň magazyny dawa boldy diýe. Düşünýärmi näme diýende? Awa köşkde dawa bolup durmuş on nemesini aýdy oturandyr belki. Mış da şeylämi? Mış. O mış bolwan biler. Bolmana biler. Ýöne şuňa bir zat bar. Soňu gelip oturýar. O tarapynda men goşularyn ýöne. Häzirki diktatorun soňu gelip otursa Russiýa gitdi bolmady. Amerika bir tarapdan kısmana başladı. Russiýa giden üçin Amerikada onun ertesi günü onu kısıştırmana başladı. Ondan soň soňu ýaklaşdy. Näil diýsen häzir size bir zat gürrüň berseň hem onun bahanasyny gözlemene başladyk. Mesela Türkmenistanda waýany baza bar diýdik. Onu nemetdiler. Nirde bar, näili bar. Aýratyn gepleşik etjek. Ýöri taharbalar bilen seni şu teman bilýänler bilen bile gürleşdirjek, özara pikir alşyk etjek. Gürleş koydum. Şu soraga jogap ber. Şul opozisiýonlar, aktivistler näme maksady bar? Bardy, gelli maksatlara amala aşdy diýsegem näme umyt edýärler? Şolar hakda näme bilirsiň baky politik. Düşünýän mene düşünmedim. Menem düşünmedim ýa politik hem dermen.
Şu aktivistlerin opozisiya we aktivistleriň diýen maksady bardy gelli şuloň diýe maksady näme diýe da bardy gelli diýe birden şuloň diýe şu maksatlary, planlary amala aşaýsa diýe. Şular diýe näme umydy diýe. Şolarak da näme? Şulardan bir halka näme peýda geler diýjek bolýar da. Peýdadan köp zarar geler de ýöne emmesiniň hem niýeti prezident bolmak. O men görüşüm ýöne men berde emme zada aýdyp oturam men politik diýemok men öz pikirlerimi aýdyp oturym berde birincisi. Ikem emmesiniň niýeti prezident bolmak. Üçüncüsü hem şunu ýaly bir zat bar da ýurt häzir prezident bolduň diýelim 5 ýyllyk ýa-da wagtlaýyn diýelim de olaň dilinde wagtlaýyn prezidentlik götürüp bilýän şo taýda. Günah kimin üstüne galýa? Berdimuhammedowyň üstüne galýa. Sen näme üçin o ýurdu batyryp gitdi? Sen arada näme alan ýaly bolýar? Mesela pastadan kiçijik bir dilim alan ýaly bir zat bolýar. Ýöne ulu pul hakykatdan pul alarmyn artyk näme alsa ýa-da şo taýa gitdiň diýelim. Napyrmy wagtlaýyn hökümetiň içinde prosto bir emlak aldı diyelim. Ortada baka yok. Yani bakası tölendi deyip emlak alıp biler mesela dosyalarla üstüne eder. Sopistini bolar. Ondan sonra isade edip bilmersin mesela. Bakay. Dosyen girliğin dokument ananalsa sana diye hemmesini asasan aydıp berersin bağışla diye. Ferhat. Vah aytmadık zatlarım yaman kendir. Onları eşitmedin yani sen. Onlara men aytacağım del. Aytmanam. Bular sen görünen dağın ucundaki karlar öyle. Sen eşiten zatlar yok. Bular gizliğin değil hiçbir sen. Buları birazcık oturup gözlep gör. Ya bizim halkın işte şunusu var. Tayin üzüm biş ağzıma düş. Onda şu günkü gurrumuzu häzir jemletek men baştaky neme alayın. Hem gittirme baştaky. Gepin tümmek ýeri şu gün biz baky bilen näme arady gurrun etdik. Aşağı ýurtlardaky Türkmenistanyň watandaşlaryny dürli ağlawlar bilen ýurdun içine çekmek we ýurtda garajdanlyk urşuny, içerki urşy, agdalalygy döretmek. Edil Siriýadaky, Libiýadaky we beýleki yerlerdäki ýaly Türkmenistanyň içinde agdalalyk, bulaşyklyk döredip halky gırdyrmak biri-birine. Ondan soňra öz haram bäkbitleri üçin häkimiýeti ele geçirmek. Şeýle planlar bar. Bu planlar bilen bile iş ýaşaýan daşarutda özüne oppozisiýa, aktivist diýenler belki bilýär bu plany, belki bilmän bu plana gatnaşýar. Bilip ýa bilmäni diýär. Gepin tümmekkeri şolaň hemmesi Türkmen halkyna garşy bolan. Diktatora däl, Türkmen halkyna, Türkmen halkynyň ejir çekjek, Türkmen halkyny gul etjek planlara, proýektlere gatnaşýarlar, goşunt goşýarlar. Bizim şu günkü maksadymyz näme? Yol açylany bilen Türkmen yol açylsyn diýmek diktatorlyga çäre däl. Türkmenistanyň problemany çözenok, hiç taýda çözenok yol açylany bilen. Size samolyot uçar berileni bilen, arzan bilet berileni bilen hiç taýda çözelenok. Size berilýän boş wadalar bilen hiç taýda berilenok. Hiç taýda çözelenok. Şunu düşündirjek bolar. Baky jemlek goýberýärdiň. Şu gün esasy sen aýtmak isleýän zadyň nämedi? Jemle şu günkü gurruňy. Esasy aýtmak isleýän zadym şu mut biletler bilen ya da arzan biletler bilen de kampanyalar bilen. Türkmenistan'a gideceği adamların bizde gideceğimken yani gitmeyin diye aytacak men aslında mağa kalsa hazırlıkça diye aydı otuyum. Seyanem için diyende Seydideki türmede oturanlar hemmesini Marat transfer ettiler.
Bayramaldaki türmeye transfer ettiler. Sonra mara payladılar. Seydi de boş oldu. Birem geçenlerde geldik herif film koyan bir videolu nemesi vardır şotayda. Türmeye ul oldu oturuyorlar deyip. Bunu Türkiye medyasında da çıktı. Otaya aeroporttan çıkar çıkmaz sana avtobus garaşı oturandır. Yelanı karantina gidiyas deyip. 15 günün içinde de 10 yalı çıkıp berden durup 2 sani sim bir sani ekran arkasında oturup gürlemek yaman ansatır. Men gürlemem yok demokratik sorarın. Sana näme diýip aýdaryn zaten. Onu aýdyp bilmeýän. Olan bir nemesi var. Deposuna giren vaktin karanlık jaýy bardyr. Onun kapısında bir zat yazandır. Berde Allah'ın adı geçen ok deyip. O taýda hakykatdan ama adı geçmeýändir. Sen şunu ya gürle diýerler gerek bolsa etmediği işini men ettim diýip bülbül ýaly ötersiň hem saýra oturarsın men ettim diýip. Şoň üçin hazırlıkça kıstanma diýip aýdyp bilerim men. Birleşin etmeli işiniz şu. Birleşmek halkımızı. Size gidip de bir yerine nemedin diyemiz yok. Birini saylan, birini seçin diyemiz yok. Halkın özü birleşsin. Birleşip geçenlerde mesela öyle daha geçenlerde 2 tane oğlan tuttular dediler de hani hakikaten tutuldu mu yok mu? Olan bir başka mesele. Mesela tutuldu mu? Hakikaten 2 tane sen bilen dava arkadaşın mı tutuldu? Sonra neçeli duruş otayda. 1000 kişine 2000 kişine ek edip hiçbir türmeye basıp bilmeyeler. Türkmenistan'da basıp bilerler. Yöne o sen içeride de bir yere koyacaklar ha. Ek edip içeride de bir yere koyarlar seni. Otaydan hem sen yine yöredip bilyen şu zaten etçek işin etçek bolsa. Yöne davanda sonra neçeli duruyan bolsan. O 2 tane polisi görüp ya da formalı adamı görüp titrep dursan o sen davanın hakiki ideolun güçlü bolup bolmadığına hem şüphe dörür diye. Yanındaki adama inanmalı birinci. Bak şunu oku. Arslan Muradov 2 milyon adama türme tapar mı olur diye. 3 milyon 4 milyona tapı otira açık türme. Guantanamo yalı. Sereden Türkmenistan içinde. Doğru değil mi? O taydaki Bekvitlerin yanına 2 milyon adam hiç adam değil. 5 milyonum hissat değil. 6 milyonum hissat değil. Hazır aydotin türme oyunlar, haramçılıklar için hiç adam değil. 5 vilayette 5 tane türme açıldı diye oturuyoruz. Hazır ayda oturuyoruz. 5 vilayette 5 türme. Sa 2 milyon emmesin türme basacağı adam yok o tayda. Her vilayette 10 bin kişiden 10 bin kişilik türme etseler ne çok oluyor? 50 bin kişilik. Önkü türmeler hem koş üstüne. Hadi diyelim 70 bin kişi oldu diyelim emmesi. 70 bin kişini aldılar mı? Zaten bir projede yadınızdan çıkarma. Kelleğini tuttuğumu boldu. O gövde gerek değil olarak. Kelle gerek. Haberden çıkıp kanı kızma oğlanlarımız ya da şu başında gidi oturan mesela aktivistlerin başında gidi oturan oğlanları alsalar hem oldu. Halkın kalanının gözünü korkutup bilyeler. Ya to yine derhadan koy. Bir şunu bir politika var. Yekicim öyle de. Bir şunu politika vardır. Halk gider otayda hissat değmez. Koy verer. Bir ay 15 gün gezersin. 15 gün karantinadan sonra çıkarar seni. Bir ay 20 gün gezersin. 5-6 kişi çıkıp köşede 2-3 tane polise atıp giderler. Hiç kimem soramaz bulardan. Yara nereden aldın? Zadı nereden aldın? Mesela iç savaşı bolonok diyelim. Yöne 5-6 tane polis atıyorlar. Ne mi bolya? Diktatör çıkyadan diye ne mi diye? İşte halk neme? Bula diye terörist diye bakana emmesini topla. Bu ayaklama yapanlar emmesin. Senin telefonunu aldılar otayda bellep koydular. Emmesini toplan şuları. Ana bunlara terörist grup bağın içindeki adamlar. Oldu. Yöne o nemeni hiç kim izlerlemez o. 5-6 kişi nereden geldi? Kimin adamı? O diktatörün öz adamı mı yok mu? Çıkıp bunu yalan ettiler zaten. Şunu yalan düşündüm görün yani. Bakayım. Öňürtü sen garaýşyňy öwrenmek isleýän şu temada. Soňra men öz garaýşymy beýan etjek. Best prinsiýa. Arada Erkin Türkistan'a 4 bolup beren interwýuňyzda
interwiwňyza nähil baha berýäňiz diýe. Kimin beren interwýu? Şo erken sesiň soň adyny ütkeden kanaly, erken ses türkmenli, soň erken Türkistan molly. Inni şo taýda ol gaty köne gepleşik, köne täzeden bölekläp goýýa, şo gepleşigi. Şol Sapar Aklimov, Murat Gurwan, Düýeji. Başka kim vardı? Da men izleme var yolları. Üçüsü vardı, üçüsü vardı. Kamil bilen men vardım, beşimiz de hava. Şo diye şo interview sen seyretmedin şoňa, ha? Yok, ben bu aralar biraz sıkıntılarım var. Başka şehirde geçtim şu an. Köne video, geçen yılki video. Ay bilmedim ya, yadıma düşemekte öyle. Bolya, onunla men cevap berýän. Best Yo, ben Türkistan hakkında men aýdyp biljek zadım var ýöne. Yo, Türkistan girmäli, o temadan çykmaly. Türkistan başka ol. Erken ses Türkmen kanaly vardy. Erken ses Türkmen däli, Erken Türkistan diýip adyny ütkötdi da. Ondan Erken Türkistan ideologiyasyna, zadyna men goşulanmak. Näme üçin goşulanmak? Men maşgalan mätäç. Men öz türkmenim mätäç. Men öz türkmenim batgada. Men öz türkmenim zınnanna. İlki bilen men öz adammy çykarmaly. Men özümi oňarmaýan bolsam, gidip ol Türkistan ýylan geografiýa ho, aňyrtyna bärdine göz ýetmeýän müňlerçe kilometrlik geografiýa olam häke şol Turan ýaly hyýalyň, arzu-hyýalyň ýyzyna gezip görmekde. Pikir dagatmak, ünsüz olmak, fokus ettirmezlik. Esasy günüň temasyna, esasy mesele, problema fokus ettirmezlik, üz çektirmezlik. Şol Erken Türkistan, Turan, şolar ýaldatlar. Adamlaryň başyny özüne aýlap, allap, öz etçeň edip egildirip gitmek başka istatdan. Şo taýdaky Sapar Aklim, Düýeji, Gurwanow şolary halkyň öňüne näme üçin çykardyk? Ya halkyň öňüne näme üçin çykaryldy? Siz görüň, şolar özüni kameraň öňüne nähili alyp barýar. Edilýän gurrunlara özleri nähili jogap berýär. Şolaryň arasynda garmoniýa, sazlaşyk barmy? Şolardan halka bir peýda gelermi? Halka peýdaly bolup biljek adamlarmy şolar? Şu zatlary halkyň öz gözü bilen görmegi, öz akly, aňy, düşünjesi bilen seljermegi, öz eleginden elep geçirmek üçin edilýär şu zatlar. Ne Düýeji, ne Gurwanowyň, ne Aklimov'un hiç birinin reklaması däl. Siz şu edilýän zatlara dogry düşünün. Kameraň öňüne çykarylýar. Näme üçin? Şonu siz görüň, tanaň, seljeriň, öz terediňizde şonu çekip görüň diýip, özüňiz baka beriň. Siziň düşünjäňiz, göz ýetiňiz giňesin, adamlar tanaň diýip. Şoň üçin adamlar tanamak üçin görmeli, gepletmeli, bile işleşmeli. Şoň üçin edilýär. Interwiwňyza nähili baka berýäňiz. Men şolary ýal baka berýän. Kanaatlandyryldymymy jogap bilenmek. Ben Türkistan hakkında şunu aýdaýyn da, Türkistanlar näil diýem, olan bir san lideri çykdy aslında Hytaýa garşy gowun emetdi, hereket etdi. Bundan bakay, boş gurrun. Boş gurrun. Salyut atylýar köçede. Toy ya bayramçylyk salyut atylýar. Samsajak ýaş oglanlar şonu video çekip Türkmenistanda diýä halk ayağa gally, inha ortalyk karışdy, ay näme etdi, atyşyk başlady, zat etdi. Olar ýazat ýok. O internetde oynayan oyunun däl hakyky durmuş. Real durmuş, hakykat durmuşun hakykat internetde oynayan oyunun internetde görýän rolikleň däl hakyky durmuş düýbünden başgaça.
bir zat bolmak üçin taýýarlyk gerek. Öz-özünden hiç zat bolanok. Türkmenistanyň halk öz-özünden ayağa galmaz. Belli bir geçmeli etapy bar. Belli bir görmeli taýýarlygy bar. Sen provokasiýa edip bilersiň halky. Halk çalt provokasiýa reaksiýa berýär. Hakykata çalt reaksiýa berenok. Şu wagtçe adam zat taryhynda hemişe şeýle bolup geldi. Köpçülük massa diýilýän köpçülük sürü hemişe hakykata däl provokasiýa reaksiýa berýär. Öjükdirme reaksiýa berýär. Olam samanyň alawy ýaly, samanyň ody ýaly bolýar. Burdan ýa buf edip ýa ýyzy ýok, közüm ýok, ýylgym ýok, pedadym ýok, hiç adam ýok. Baky O işte otun dölet o. halk ayağa gally ýurdun içinde şu wagt rejim çöktü diýip habar geldi şu wagt diýe. Anan ýaňmy? Bolýar. Men size öz etçeýişimi aýdyp bereyimmi? Mesela halk ayağa galdy diýelim ha. He, bolmasyn. İnşallah men ýalňyş çykaýyn. Men ýalňyş bolaýyn. Men şondan ýana gülüň üstümden ýalňyş çykdy diýip aýdanyň. Uruş çykmasyn ýurdumyza. Ýöne uruş çykman. Mesela aýdalım uruş çykmady. Daşary ýurtlar tarapyndan yerleşdirilen bir täze prezident geldi diýelim. Bu gitti diýelim. 2-3 ýyl garaşarym men ýene. Gitmem Türkmenistana. Näme üçin diýemmi? 2-3 ýyl garaşmamyň sebebi şu. Nereden bilýän sizi etmejegini? Onu bilersiniz. Zaten şunu yapırdı da bir düşünüp görseniz bular hiçbirisi Türkmenistan grajdanı yok. O ikinci yurdun vatandaşları gelip Türkmenistan'da prezident olacak oluyor. Mesela prezident bolup bilmeýärler. O bazı Türkmenistan'da bir zat bolan ýagdaýynda bolca adamlar aýdaýynmy şu taýdan vaýanlar bolar. Bolsa içinden bir çıkar. Olam yürekli bir çıkar, çıkar. O görüşüm şu. Yürekli bir çıkıp vayanlardan çıkıp özünü ortaya koysa ana onda bir zat bolar. Onun soňra ýene bir zatlara öz arasında näme der? Ela 21 dekabrda mı şu? Niyazowyň ölen günü. Ana şondaky ýaly taht oýunlary başlap biler. Edilödi. Onu iki sagada dogurlap şuňky efirimizde jemläli baky. Charlie dip habar diýen Charlie Chappie. Habar diýen bur topar ýazylyp oturulan atlar var. Gözden gaçya. Gurbanoglu diýe reanimasiýada diýip aýdýarlar şoçunmy diýe. Gurbanoglu reanimasiýada bolsa watan habarlaryna nädip çykyp näme diýe kakasyny ýoğlanyny gurup bilýär. Montaj bilen her zat edilip bolýar, ol telewizora çykdy diýip görkezip bolýar, her hilet bolýar. Gurbanoglu reanimasiýada bolsa näme, bolmasa näme. Ha? Gurbanoglyny oýnap oturan Gurbanoglyny inşallah reanimasiýadadyr. İnşallah kökü gurar da şu yeğenlerden halk näme der. Halk aryn alsın diýemek, adalat alsın. Bakay, Türkmenliň öz arasyndaky görüpçülüň döremeňini politika sebäp diýip pikir edip bolarmy diýe. Ýa. Politika sebäp bolýar da, sebäbi hazır indi halkyň içinde de näme var, gurrun var. Mesela ahally bolmasyn diýerler, Yani ýerden goýjak. Men ahally bolsun diýemek, ýöne nerden goýjak? Ben ahaldan kellesi işlän bir ýeri çykdy. Yani politikany güçlü işleden bir ýeri çykar. Olam ahallydyr. Onu goýjak hem.
münasip bolsa hakykatdanam münasip Hı. bolsa nireli bolandan näme? Aynen daş Şeyler mi? olsun. Yani Muhammed Diyarcı'nı getirip koyacak olup oturan halkımız var ya içimizde Muhammed Diyarcı'nı. İranlı birini getirip Türkmenistan'a prezident edecekler ama şu anda ya şu Yok. aslında var ya ağlayacak halimize gülüp oturuyoruz. Ol şeyle bolan yo ne berde bey diýsen sen düşünürmesen bolanok. Bak sen İranlı diýsen bizim İranlı tomoşa İrannaky tomoşaçylarymyzdan İranlı hakykatdanam gaty güýçlü adamlar var Türkmenler arasynda Var. Türkmen tekrada. Ýöne olary düýeji bilen deňeşdirip bolmaýan düýejiň klasy ýetenok olara. Olaň töwereginden Var. geçenok. Var bilýän ýöne şuna Düýeji diňe bir döwlet ha. Düýeji Ya gıykılıklamasa, provokasiya etmese zaryat alanok. Şol Yo şimdi ben diyecek bolam düýeji bilen şu. Düýeji bilen aýtjak bolýanym şu. Öz nämesi arzuw bilen komünist sisteme hyzmat eden, komünizme hyzmat eden adamy getirip ýene tutmasan. Nirelidi adamyň nirelligi däl bärdäki gurrun, münasip bolup bolmanlygy, yeterlik bolup bolmanlygy. Yeterlik däl. Ruhu sagdyn näle? Wala etmekden başga näme ýaraýar? Şo aýdýanyň dogurda bara. Şondan medet umýar. Türkmenistan içinde de var kelleli adamlar, devlet ağa. Türkmenistan içinde de kelleli adamlar var. Köp. Olar ýana bu daşary ýurtda birazjyk erkinlik görüp, asar ýaly ýerini açyp wejera bolup berenler ýalylar olar. Olar özüni erkedip, özüni saklap bilýär. Şoň üçin. Şimdi bir zat misal bir zat düşünelim mene. Men düşünmedik bir zatym sana soracak. Bir zat düşünmedik bir zatym. Ýöne bir tarapyndan düşündik bir zatym. Saparyklyň elektronik devlet kurjak diýdi. İşte Norvegiýada var diye, İsveç'de var diye elektronik devlet diye kurjak diye. Bolýa elektronik devlet kurdunuz. Bu elektronik devlette diye neme bolanok diye, korrupsiya bolanok diye. Ona edip bolanok bir adamın eline bağlıdan bu. Onda men bir san nemem var. Dost olanım var Türkmenistan'da. Eline bir san telefon bilen kompütera giren olan. Men o elektronik devleti nem zaten hacklerin içindeki barzada özüm alan bilgileri. Ama ne diyecek? Ama nam geçtim. Şimdi hackerlığı ne hacklerim dedim ona Türkmencesini bilmem yok yani özün ne dersin devlet ha. Şimdi yine bir zat var. Aha. Daşardan diye daşardan diye neme getiririz diye. Devletin diye hem gulluklarına diye mesela haysi bölüğü var olsa devletin yurttaşından adam getirip koyarız diye. Sen yurdu sattık onda. Men hazır yurttaşından meni birisi devlet sana misal alayım. Meni birisi hazır mesela Tarzanya diyelim. Tarzanya'ya gidip meni daşardan pullu yurdun sistemasına seyrettiğim ya da bir zatlarına öğrettiğim liboy bir zatı olsun. Gidip meni şotaya koydular. İlk geçe işim aydı mi sana? Şu yurdun bilgilerini özüm neme kapravat edip öz yurduma aktarmak bolýar. Öz yurduma aktaran ya da şolara alıp koyarın. Hemen yurttan gowy pul bilen çıkarın. Olam näýil gowy pul bilen diýende näme etmeň? O sen Türkmenistan yurttaşyndan getirjek adamlarına milyonlap pul töleýändir. Olary işletmesi üçin. Bu bundan gürrüň edip. İkincisi hem o alan bilgilerini var ya yurttaşyna çıkıp sen protifinde haýsy yurt bar bolsa şolara sataryn onu milyonlap. Mesela misal aldım. Bu adamın etmejegini nereden biljegini getiren adamlaryny. Bir yurt bolan üçin, täze prezident gelen üçin yurttaşyndaky hemme adam yurda birinji etjek işi sana kömek diýip gelen bahana bilen içeriye öz agentlerini girizmek bolýar. Öz adamlaryny sokmak, bilgi almak bolýar senden. Sen näçe ýyl aýakda durjak, senden sonraki prezident bilen atnaşanlar nädip tutjak, şunun planyny düzmene başlaýarlar. Yurttaşyndan adam getiririz diye, profesional adamlar diye. Türkmenistan'da men aýdyp otyryn, men klassdaşym prosto telefon bilen kompütera bağlanýardy. Ama kelleli adamken. Gurrun söz.
Şoň üçin hem ýurdun içinden çykmaly. Ýurdun daşyndakylardan näl? Ýurdun içinden wagty Murat gelende Kurbanov gün Murat bolar. Kurbanov da şunu gurrun berdi. Biz diye yurdu nemeden de diye mekanik yenin tazeler diye Fransa'dan yine bir yerden başka yurtlardan diye profesyonel adamla getirip koyarız. Sen yurdun gizli gulluklarını oho Aydara neme şunun için ben hiçbirisine inanamak. Devlet abi ben derdim bundan yana nemede yana değil. Bizim halkımız da şulara oturup kıyın zatlar bulur. Aydan zatlarını birazcık düşünüp görmeli. Yurdun çıkarına mı? O prezident hemmemiz prezidente karşı prezident gitse boldu bilen bolanok bu iş. Asıl iş prezident giden son başlaya. Asıl iş onda başlaya. Ana onda başlaya. Oje 2050'yi ortaya çıkmana başlaya. Sonra ayaklanmadık. Şu adetini hiç taat etmedik halk. Sonra gozgunup başlaya. Sonra hakiki oyun başlaya. Şondan soň artyň harmany bolýar Türkmenistan. Ana şunu aydy otyn da men hem size. Bir hazır bizim mesela hazır indi hakikaten hemme taraflayan kısılan yurtta Türkmenistan. Mesela yurttaşından birini getirip koydun diyelim. Bu öz ara gürümüz yurttaşından birini getirip koydun diyelim prezident edibe. Yaman ansat da bizim halkım köp bölüğünü aldatmak yaman ansattır. Ne eder? Görüye neme yok. Yurtta ayalar maşin ulananık. Hemmeki maşin ulansın diye. Aylıklar diye şunça olsun diye. Mesela atıyorum $200 olsun diye aylıklar. Ondan sonra hemmeki işe alın diyorlar. Ardından hem kaltağın için doldurmana başlayalar. Şunu düşünün oklar. Sen bana o men normal hakkım ben bunu isteyen demeli zaten. Yani sen yurttaşından adam ne için getir otayım. Nemeleri hazır hükümeti ana temizledin diyelim de hazır hükümeti temizledin komple. Sen haysi yurttan hemen kontrat bağlaştı onu nereden bilecek? Mesela şunu aydanı gördüm hemen. Biz geliriz Karaçı Türkmenistan'a oturuyoruz. Geçici devlet hem nemeden başlayas o kim? Dışişleri Ministeri kim bu? Raşit Meredif'ten başlayas temizliğe. Raşit Meredif'ten başladın. Yurttaşındaki kontratlar zatlar olurun ne meçek adam yurttaşındaki bağlaşma yapan adam değmez mi? Ben sen bilen kontrat bağlaşmadım. Haysi yurtta görülüptür daş işlerini ortadan ayıran nemeni diktatör gidenden sonra daş işlerini ortadan ayıranı. Hiçbir hem aydan yok. Biz geliriz şu karşı tarafın hem o ministrlere hem ya da başkalarına hem onların hem derdini dinleyip görürüz diyen yok. Onlar öz arzu bile mi oturlar otayda? Onlar hem kaçacaklar aslında. Onlar hem maşkalasın plan alıp oturlar deysen hem olacak. Köprüsü. Yana köprüsü var. O pul için nemedip görenler var. Başlıları diye yakın diye önüne kres koyun diyorlar. Sen halk Liboy yurtta mesela ana Prasto Taylan'ın vaktinde hem oldu Kim Kardashian ya da böyle ki rapçiler var, başçılar var. Ne ettiler? Trump ile Suriya'da düşüp Trump ile bayağı reklam ettiler özlerini. Bayağı reklam ettiler. Joe Biden geldi ne oldu? Reski Joe Biden yanına geçtiler. Başçılar şu an yalıp olmadı. Akay. Cemlali. Şu tayda bir neme var. Garayış var. Atavatan Türkmenistan ne? Oğudan nepede oturanlardan bellemeli. Atavatanım Türkmenistan. Hali barda da ettik. Ruhu sağdın olan adam. Başta ton olup bilye. Oğudan nepe yalı elhinç cehennem yalı bir yere düşün adamın ruhu sağlığı dövülye. Bir gedegimden telim edek dövülye. Olur yalaka adamı getirip prezident etse özün pikir etip göre näil bolýar. Şoň üçin vardır otadan. Yo belki hemen açacak bolandır. Önkü ministrlerden zatlardan oturanlar bar bolsa şolary. Belki ýöne olardan derek galan näldire?
işini görenlerler. Ene şonu açacak bolýanda. Ay, prosto geldik Erzif'in sonku videosu o Barış Şıkmuradov hakkında gurrun berdi. Näme diýjeginde? Haýsynsyňdan näme etjeginde? Öz maşgalası öldürdüğü gıyran adama näme diýip Seret, havar yok, ses yok. Sizin derdiniz opozisiýalary yamanlamak bolýaly. How, olar adalat kazanmak üçin görüşýär. Sen näme görüşýäňiz? How diye. O vuran bolmaly orada aýnlak. Bak. Opozisiýa ýok. Inha sen opozisiýa diýen adamlar biz näme gurrun berip oturýarys? Birleşin. Yo, näme gurrun? Birleşin soňuna çelli durun diýip oturýarys. Opozisiýa diýeni 72 sany opozisiýa boldy. Ýöne hiç birisiniň iş edeni ýok, birleşeni ýok. Hemmesi bir-birine çamur atýarlar. Ferhat ömrüň uzak bolsun. Ferhat. Eliň yüzüň dert görmesin. Orada aýyna gaty ulu sowap gazanyn. Yo, birleşin diýip aýdyp oturýarsa biz hem näme diýemiz, o bir-birinizi bıçaklap öldürün diýemiz, o birleşin diýip oturýarys. Birleşin ýöne opozisiýa içinden lider seçýäňiz, kimi seçseňiz seçin, saýlaň. Soňuna çel dursun, men siziň arkaňyzda diýmek bilen bolan ýok. Türkiýede mi köp Türkmen? Türkiýe'ye gelsin. Russiýada mı köp Türkmen? Otayda bir sany adamını koysun. Kalk balajın döwlet ýaly işlesin. Biz hem bunun gurruny edip oturýarys. Biz opozisiýa yamanlamyz ýok berde. Otaya kim bu? Dur Sultanyýaly tutulan birini gidip gelip İstanbul'da 2 gün kurort edip gezip gidip de sonra Otaya gidip ben advokat tuttum kurtaracak zaten. Tutan advokatın ama bitirmedi işi ýöne. Bakın. Ay onu şu Gurbanjan oturuversin. Köprek öweli halka azar vermedi ýaly. Gurbanjan son demlerini alıp otur. Son demlerini Gurbanjan gidip bar ya. Ay vay. Gurbanjan gidip bar ya biz halktan gurrun edip oturýarys. Ferhat Iklumov tanamok ýöne saparlykly da onu bola aýmasyn burada. Murat Gurbanow lider diye. Öňünden. Diňe öňeden, öňünden. Seredin Murat Gurbanow hakkında nemetsek doğru Murat Gurbanow'un nemesi kendir. Näme? Oňa inanyp ýören kendir. Ýöne men liderligi biraz yaman boş galýar, slab galýar men gözümde. Az bir zat soru berende adama hakykatdan bir zat soru berende soruň izine başga bir zat düz gidýär adam. Jogap beren oksan otayda. Jogap beren ýaly diýär. Ay borlay wara şu orada da bir remetmäli. Bakajan. Aslında biz başka gurrun her kimin sowaby özüne, günäsi sowaby her kimin özüne. Şu orada aýna bir wara polemika nemetmäli, girmäli. Kim nämetse şonu üstünde. Tanarça bolly. Her kim wejara bolly. Her tarapyny görkezdi, bir tarapynam däl, hemme tarapyny görkezdi. Mundan soň ähwanda onlar edildiler. Mundan soň hakykaty görüp düşünüp bilmeýän bolsaňyz bara, näme diýip? Dogry maýdan, mene goýjak şleýşi. Dogry maýdan, ýadadım. Gün çıkıp dur. Gün çıkanok diye. Gün çıkıp elin bile görkezýän ana şol gün niýeňde gün çıkıp dur diýen ýok diye o gün näli. Şolar ýalaky nemeler tentekler bar. Şolar ýalaky nadanlar bar. Aýdyp gözüne sokup oturýarsyň hakykaty. Ýene başka tarapa çekýär ýa bilemo. Hipnozomy näme de bul adamlar. Vakti gelende biraz geç olur yana düşünürler belki devlet açacak gepler şu başka ne ben düşünmede de tertemiz düşünsün baka doğru madyanlara mena ýadadım çyn madyan ýadadım ne medyan devlet burza gurrun beren ölüm öz prim diýip gurrun berip otursun diktatora hyzmat edýär agent elimde delil var çıkar orta men hakkında bir zat tapyp bilsek çıkar men näme demek men hiç ile tapyp bilmejeňi bilip otynda. Ha taparsın
internette adım familyamı yazarsan belki bir iki tane surat taparsın. Yani o da men suratım bolmalar yani. Sen öz suratını koyamak medya içiyle. Hemen şartlığa bir video atıp da Walking site deyip yani olama yalan çıktı da. Ama o agent demek her gelen agent diýäňiz zaman düşünemok siz. Şunu yalan biz nememe Türkmen halkı şunu yalan kellesi işlemeýärmi ki? Önümüze çıkan agent etdik. O agent attırmacak zaten. Aýdýaňyz bölüm agent demek 10 kişiden 7 sansa agent değil o. Agent diýilen zat olar ýalyky bolanok. Agent Agent diýilen tutmaz adam da. kamerada sizin öňüňizde oturmaýar. Agent tutmasa içinde bar bolsa 1000 sany ya da şoňa da ýetýän däldir. Ondan galany näme bolýar bilýäňizmi? Şpion bolýar. Agent değil o. 23-44 ýaky sonra oka agam diye Ferhat 23-44 menne 23-44 da görkezden ok. Häzir men taparklym fun hiç adam dälli. O Ferhat. Ya yok, demettimler. Onun da bir san Ferhat diyen doğanı var. Şoň üçin aýtdym. Ha, Yok. yok. Aram gowy on bilen görüşýän arada. Allah'ın halany olur diye. Gurrunsiz Charlie Chaplin hiç gurrunsiz Allah'ın halany olur. Anget näme diýip soraşalar diye Ferhat Klimov. Ay nerden ölsün? Liberty. Kurban oly. Kara kum diye. Karakuma gömerler ona yakında. O. Näme? Bilmeyen adara galyalar ýene de seçip bilmeyen adara da galmalyň Allah halam. Halk sowasyz diýmek dogry däl. Halky sowasyz goýsaň bir ene ataň wezipesi nähili bolsa öz çağalarynyň öňünde döwletiň hökümetiniň wezipesi halkyň öňünde edilşolar ýaly. Çağatyny okutmaly, gowy okutmaly, gowy ýetişdirmeli, hemme tarapdan üpçün etmeli. Döwlet hem hökümet hem öz halkyny üpçün etmeli. Sowet döwründe de bir iýdili, iýwalyken o diýen neme ýokdy. Ýöne harammasy bilen haramda döwrüne düýbünden çökdi türkmen. Şoň üçin hem sowwady pes ýagdaýa getirildi. Jemgyýet näme üçin? Goýun ýaly ansat bakmak üçin edilýär. Kulçuluk sistemalaryna bilgeçin edilýän syýasat şol. Şoň üçin edilýär şonu. Halk günäkär däl. Halkdan jogapkärler günäkär. Şunu ýadyňyzdan çykarmak. Bakajan aýtjak adyňmy Jemläli? Yok ağam, bugünlük şunca yeter. Yo açacağıma aýtdym da ýöne halk ýene de başgaça düşündi. Yo, ol ýek ýarym çykýaly hiçlay oň üçin demetmesene. Serdar Berdimuhammedow lideri bolup barýar goýunlar üçin diýe. Ýek tük çykýa ina her hilet gördüler şu Türkmenim kanalyna garşy her hilet gördüler. Kanal ösüp gidip otyra. Reklama dedem hiç adamlar edem zok. Diňe halkyň öňüne hakykata çykaryp goýýar. Düşünýän, düşünmeýänem düşünmeýär. Biziň wezipemiz Serdar Berdimuhammedow hakkında hemen gowy bir gürrüňi var. Kim o? Şu Erkin Türkistan kanalynyň nemesi? Kamil İlbegi. Ana o size men aýtjagym aýtdy olam size. Men hem şonu aýtdym aslında. Näme diýdi? Bolsa da diýdi. Sen bolup bilmez diýdi. Ýöne bolsa da diýdi, bolja iş şu diýdi. Berdimuhammedow gittikten sonra yurdun içindeki diýdi wayenni askeriden gelenler diýdi Serdaramy ortadan galdyryp diýdi öz aralarında birini seçip goýarlar diýdi. Şunu aýdyp otyrs, bize şonu aýdyp otyrs. Serdar uzak gitmez o, gelende de uzak gitmez. Hazır şunu ýaly bir zat var. Serdar Berdimuhammedow geldimi? Halkam o arada fırsatçı yaman kendir. Yaman kendir. Fırsatçılar ortaya çıkýarlar. Bu Serdar Berdimuhammedow taze gelemile Serdar Berdimuhammedow nemesi yok mu politikadan
Aslında o adam koyuyorsan var ya, öz erkine koyuyorsan Serdar Berdimuhamedov özü onun turist yalı gezip görecek. Ne o hissiyata düşündüğü uhlap yürü, ayakta uhlap yürü. Ondan soňky efirimiz şoň bilen jemläli. Hakykat gerek. Inniki efirde goşaýyn seni. Men sana şu ekrandan linki bererim. Şutaýdan ugradan kopýalap girersiň. Şol Volkov soy jiv ondan şatlyk we belki tomoşaçylar, gatnaşyjylar nähil girýän bolsa şolar ýalyp senem girersiň. Awa men häzir e-mail adresimi ýazaýyn. E-mail adresine temaňa aýdarsyň. Näme temada gurulajak? Gürläli, näme temada gepleşik taýarlansa goşuljak, o bolar. Maksat edeli şu arada Cuma Sapar şul gepe aýdandy diýe. Cuma Sapar bilen baglanyşykly bir ses bady. Awa gaty kynançlýardy Cuma Sapar. Şu orada aýyna mübarek, orada aýyna bir ýazypdyr. Ne Cuma Sapar hakkında orada Cuma Sapar hakkında Cuma Sapar hakkında bir zat gürün bereyim de men tutýadym, bu ýyl tutup bilemem sadece. Ondan galan ýyla tutýadym, o jurtlamda gastrit bolan üçin tutup bilmedim. Cuma Sapar hakkında şunu gürün berjek. Tutulan günü tutulandan soňmuka Bayram Allalyf neme diýär? Türkmen derneği o wagtlar gurulukly. Çıkarıp bilýärdi, güýjü bardy şu wagt. Cuma Sapar çıkartmana güýjü bardy. 2 günün içinde çıkarıp bilýärdi hakykatdan. Cuma Sapar çıkaralım diye Bayram Allalyf orta sürende neme dediler? Yok ya gerek gel o devletin adamı. Hani Türkmen halkı birleşecekti. Devletin adamı olur diye. Neme gerek var zat deyip Sapar özlem şonu yalıttı. Yani Cuma Sapar neme edipti? Hani devletin adamı olsa Cuma Sapar Türkmen derneğini, o Kızıl Alma derneğini neme edip reklam edip de gelin koşulalım birleşelim deyip sen derneği içinde surat çekip internet öz saytında paylaşan oğlu onu. Sen paylaşmasın. O devletin adam olsun ya da başka Röşen Kılıcı'nın adam olsun. Kimin adam olsa da. Sen şunu çıkarmalı mı? Çıkarmalısın sen şu adamı. Sen o adam Türkmenistan için ala dedip nemetti o. Sen Türkmenistan'ın içinde git. O tuzak bilen tutuldu da oğluna. Tuzak bilen tutuldu. Ama ne korka bilen alınan oğlan oğlan. Ama hiç kim şu izine düşenem yok. Cuma Sapar olmasa haçan advokat tutulsa çıkmalı adam şu. Yani hiç onu devlet adamı deyip çıkarmadılar. Böyle devlet adam olsa devletin hem için onda izine düşmedi. O zaman devletin ama adamı değildi o. O özel bir yeri Türkmenistan için. Hayır, bağırlay. Aslında şu Kızıl Elması diye devlet esti hakkında gürleşesim gelmeye. Başka yine şunu yalı. Ne için 6 ay öngünaydan şu nemem Türkmenistan'la deport edecek deyip gürün beri. Şunu yazatlar hakkında gürleşesim geliyor. Mesela ana bugün gol oldu yani. Hazar Denizi'nde kanal yok deyip nemettiler. Hazar Denizi'ne kan kanal giriyor. Yine şunu yalı zatlar hakkında gürleşesim geliyor. Aslında partiyalar hakkında gürleşmeye tamam. Şeydip devam edivermeli. Gitgide barha kämilleşer barars. Baky hemmedat birden bolano. Gynansak da Türkmenlerde ýaňy ýörjen bolup başlajak bolýar. Bu işler jemgyýetçilik aktivistlik. Hawa şoň üçin. Bular indi cedelleşmeň ýa-da gaýrat cedelleşmeň. Mesela bir zat diýildim men sizden köp bilenim manysynda gelmeýär bu. Bir zat bolsa seredin şemal bolmasa aran ýaprak düşmez. Bir zat diýildimi şonu barlap görün. Bir öz neme edip görün, gözläp görün, Google'dan gözlän ya da başka bir yerden. Bardır bir zat aýdylyp otlan. Bir zat bardır aýdylyp otlandyr ortada. Oradyp baky döwlet orad barada näme bolly işleri orad barada hemme zat ýoluna girdi. Oradyň işleri ýola düşdi. Oradyň işleri gowy, özüm gowy. Hemme zat gowy. Howp hatar hemme zat sowurly, oradyň ýagdaýy gowy, halkyň dowa dilegleri kabul boldy. Köp sag bolun, toýuňyza gaýtsan, taňry ýalkasyn. Arzuhan gaty gowy ýazdyň, düşünjeler birikse halk
birgenini bilmän galar diye. Ine şu günüň sözü şu oradan iň esasy sözü. Şu syýasy hereketin iň esasy itergisi näşe. Ömrüň uzak bolsun Arduhan. Allah jan tutanyň altyn etsin. Başka boş gurunlary goýjak gel. Okudan ağırlık sen dinlemesek olan diye. Charlie Chaplin ömrüň uzak bolsun toýuňda gaýsyn. Toýuňda elek bilen suw çeker. Arkaýynmy? Tomaş edýäňiz ýöne laýyk goýuňyzok, ziýan ýok, goýman geçsinler. Laýyk bilen adam bolup bolanok. Virtual dünýäň adamy däl biz. Biz hakykatyň, hakyky dünýäň adamy, hakyky durmuşyň. Agamcan size bir daha da etsem, bizim halk hiç wagtam agdyr bolmamka diýip pikir edýän goşulanmak, halk agdyr bolýa. Inha bir topar adam otyr seredip, özara pikir alışýa, şulam şuň sugutnamasy. Şuň sugutnamasy. Haram bilen halal seljerli otyr. Arada çüýrük almada açykka olam hiç, olam bolmaly zat. Sürü agsaksız bolmaz. Atawatan Türkmenistan döwlet dagaten nireden men Türkmenistandan Maryň paýtagty Türkmen galadan. Nuruşkan odaşy. Başga soruň bolsa ber. Başka baky dost konkretni nokot goýup aýt. Halk biler ýaly, onu muny synap ýörmedi ýaly dost diýe. Nämäni konkretni aýtmaly? Näme gazalanma çüýredi diýänni? Baky. Ahon videosunu fevralda mı koyuptuk? Kaçan koyuptuk? Awa. Kızılama kızılama çüýredi abi. Kızılama bitti. Men ataýnagam. Ömrüň uzak bolsun. Taýynamyz köpelsin. Gatty dogry Arduhan ýürekden Allahyň çağıryp gowy dilegler edeliň dünýäni tutýan ýok. Şu orada aýy, arasaçylygyň aýy, arasalanmak, ruhuňy, bedeniňi hemme zatdan arasalanmak. Arasalanmak diýmek Allah bilen bolan arabalansıňy, güýjüňi, şondan alýan daryadyňy güýçlendirmek diýmek. Şondan alýan gollawyňy, şoň bilen gatnaşyňy hemme zatdan güýçlendirmek diýmek. Ýöne ýereden şul aýdan gowy peýdalanaly. Şul aýda özümiz gowy arasalaly. Nesip bolsa şu oradadan soň eşretli geljek üçin ulu bähwitli işleň durmuşa geçen pursatlar döresin. Nesip bolsa hemmäňiz ýaşa dilegde bolun. Kadalanma gurt düşdi diýipdir. Teljuk. Halk agdyr ine gatydy. Halk agdyr ýöne haram aktivist we oppozisiýa seredip halka baha bermäňdi. Gata dogry. Peýdakeşler bilen halk bir däl. Halk başga, peýdakeşler başga. Şu taýda şuna deýin de, ine şu soru näme dogry ýazyýa. Şu var bizim halkda. Mesela men döwlet ağa bilen oturup video çekip oturan bolsam, men döwlet ağanyň adamy diýmek manysyna gelenok bu. Ya da döwlet ağa bilen bir pikirli diýmek manysyna gelmeýe. Bizim istemimiz şu. Ýöne bir-birimize sarpamyz bar. Halk üçin. Biz bärde şeýlen baky. Biz bärde näme diýýär? Mesela biz döwlet ağa bilen öz ara gürüň edemizde görüň näile jedelleşýäs. Öz nämelerimizi. Mesela şu Türkmenler deport etjekler hakynda näile jedel edipdik döwlet ağa bilen 3 saat sürüpdi o jedelimiz. Şunu aýtjak. Mesela dewlet ağa adamysınız. Haýsy bolsaňam, sen öz adamyňa sözüň geçirmäni bil. Sen onu näme diýän, aýakda tutýan. Sen oňa paçynas etmeli däl. O sana näme goýmaly, näile? Sila goýmaly. Sen oňa sila goýan, insany silanyň ýöne, sen aýdanyňa mettirmeli, ol men dewletiň başlygy ýa-da Gyzylelmaň başlygy ýa-da nämesi diýmek bilen bolany, halk hemmesiniň aýry-aýry lideri bolsun, bolýa, pikiri başga bolsun ýöne bir zat bolanda birleşmäni bilmeli. Bir zat bolanda birleşmäni bilmeli.
Halkyň Birleşmeli, bähbidinde birleşmeli. Halkyň bähbidinde, halallıkta, hakykatda birleşmeli. Talaňçylykda birleşmeli. birleşmeli. Birleşmeni bilmedik mi? Geleceğimiz Afganistan ýaly. Afganistanyň 1930-njy 26-njy ýyllaryndaky suratlaryny görün. Häzirki Ýewropan ýurdu ýaly ýurt şotaý. Indiki suratlaryny görün. Taryhyny okap görün, ikisini birleşdirip minipkada ýören aýallar, kasumbrükli ýören adamlar bardy Afganistanda. Ösün ýurtda. Ne etdiler? Yine biz Türkmenistan hakkında şunu görün berjek bolýas, düşündürjek bolýas. Erti biri näyle görýän aýallar kapaly gezmeli, kara çarşafly diýse, biz Arap däl, bolýa musulmanlyk bolarak belli bir ýere çelli kapanyp bilerse, ýöne biz Türk soýundan gelenimiz üçin Oğuzhanyň nemeleri biz. Araplar tabuta neme edip ýören wagty, çokunup ýören wagty, bizimkiler gökde Allah vardır diýip ýörendi, Tanrı var diýerdiler gökde. Şunu düşündürjek bolýas. Yani birazcık neme edelim, o lider demek bilen liderden işi yok berde. Halk etmeli. Lider, bolýa senin liderin görüşün, mesela men görüşüm geldik Rizif'ten yana. Ýöne yeri gelende men mesela geldik Rizif, mesela halkın nemesine misal alayım size. Halkın peýdasyna bolmadyk bir zada karar alanda men şol adam bilenem tersleşip bilýän. Ya bu demek men gidip de başkasına koşulduğum manasına gelmeye, tersleş diýende senin bunu yanlış diýip aýdyp bilmeli. O taýda diňe öňe bravo zat diýip alkyş edip oturmanın peýdasy yok. Şunu öwrenin, sözüňizi geçirmäni öwrenme. Häzirden geçirmeseňiz, bundan soň 10 sany prezident gelse de sözüňizi geçirmäni bilmezsiniz. Sizi bir şekilde aldap ýene öz diýen ne derler. Gidin de bunu sadece prasoy barlagy ne, saparyklyň barlap görüverin. Neresinden tutarsan tut, rezini aldır. Öz diýen ne diýendir? Bolýa diýe aňyrdan arkandan uje seni agent, ýene bir zat, yok Türklerin agenti, yok Rusların nemesi, yok Türklerin nemesi, Wagner ýaly nemesi, Türklere işleyen nayomnikleri, zatları diýip seni arkandan iş çevirýärler. Şunu öwrenin diýjek bolýan. Freemanyň gaharyny getirdin. Oho, näme siziň pikiriňizçe aýallar mini ýupkada bolsa sivilizasiýa bolýarmy diýe. Sen ýa-ni şol Awgansanyň Açık bolanmy düşünmedi. Düşünmedi, ýene düşünmedi. Hor, ýol düşündi belki değişip aýdýanlar. Freeman düşünjeli oglan. Ya düşünjeli watandaş diýelik. Gyýdan bolup biler bilemok. Näme diýäňi özüň düşünýänmi diýe. Ina perhatyklyň fon sözü bilen şuňky efiri jemläliň. Lider her kim özü lider, başga lider ýok. Edil özü. Her kim özüne lider bolmaly. Ana şunu aýtsak, sen ses berýän sebäbi. Sen ses berýän. Sen sesin bilen o lider diýen adamyň sen sesin bilen gelýär otaýa. Şoň üçin her kim lider. Şunam goýoýun göňüňi almasyn. Juwan niye täze Türkmenistan kuraman degen insanlaryň hemmesine sag bolsun. Halk artık ayakta durdy. DVT, Kızıl Elma, TKK hemmäňiz birleşmeli. Awa halal harama garyň diýär. Reski cemla. Reski cemlagam diye. Reski cemliýasynda. Sag bolun mehriban doganlar. Oradalaryňyz kabul bolsun. Ähli dowa dilegileňiz, öten geçenleňiz. Hemmesine Allah jan iman baýlygy bersin. Öten geçenleňize bermedik ömürlerini size bersin. Iň az ýaşaýanyňyz görowlyň ýaşyny ýaşaň. Sebäbi köp iş etmeli. Bu Türkmen üçin, Türkmençilik üçin, Türkmen halky üçin, watanymyz üçin, mukaddes toprağymyz üçin. Şoň üçin iň az ýaşady diýilen görowly ýaşasyn. 2-3 esesine ýaşasaňyz stresten uzak, özüňize goýja seredip,
özüňizi gowy seýisläp, arasalap, hapadatlardan uzak durup, gowy edip özüňizi seýisläp, uzak ýaşaň. Watana, millete, adamzada peýdaly çagajyklar ösdürüp ýetişdiriň. Iň uly goşanç şol. Türkmençiligi, türkmene, watana, millete we adamzada adam ýetişdirmek. Gowy adam ýetişdiriň, çagalaňyzy gowy edip ýetişdiriň. Hemmäňiziň başyňyz dik bolsun, görjegiňiz gowy bolsun. Şu mübarek orada aýyna diňetiň üçin dua edýän. Diňetiň üçin dilek edýän, ölüm üçin, diňetiň üçin. Hemişe ýüregiňiz, ruhuňyz pek bolsun. Sizi gurşap alýan adamlar hemmesi pek bolsun. Hemişe peklikde ýalpylap geziň. Bizim inha türkmenimiz tügelemi. Ýalpylap ýör, illen saýlanyp dur diýip size buýsanaly, siziň bilen buýsanaly, sizi görüp begeneli, başymyz göwe etsin siziň bilen, mehriman doganlar. Oradalaňyzam kabul bolsun. Köp sag bolun. Şoraýalaky giçwat sizi saklap, özara pikir alışdyk. Bir-birimizi pikirlerimiz bilen, düşüncelerimiz bilen ýitiläp duralım. Kütülmedi ýaly. Gözden ırak diye, göňüllen ırak diye. Gözden daş bolsaň, gözüň görüp durmasa, göňüllen daş bolup gidýän aralar sowaýa diye. Şoň üçin toý saçakly gatnaşyp duralım. Ýakyn wagtda. Watanymyzda ýatlanşyp, şu günlerem ýatlap, nuruşga ýaly degişip, hawa, şu gara günnüň, kynçylykly günnüň tiz wagtda geçdigi sowurly bolsun. Orada da diňe ýagşy dilep, pozitiv özümize arasalalyň hemme tarapdan, daşda görüňizem arasalalyň, köp sag bolun, saglykda toýda görüşeliň. Bakyjan, şu gün ýada bolmasaň, menem ýada, senem ýada, şonu da şular ýalaky efir edilip, teklif etdiň, efir etdik, toýuňda baýsyn, taňry ýalkasyň, köp sag bol. Sag bolan sizinde. Hemmäňizden Allah ýalkasyn, mehriban tomoşaçylar, oradalaňyz kabul bolsun. Orada tutma, oň ähmiýeti ýok. Her kim ýagdaýyna görä, orada diýmek arasaçylyk, arasalanmak diýmek. Bedeniňi, ruhuňy arasalanmak diýmek. Muň üçin hökman aç bolmaly bilen zat ýok. Kelläňi, pikirleňem arasalap, orada tutup bilýän. Her zat edip orada tutup bilýän. Halallyk şoň özü orada. Orada bir aý däl. Ömrüň her pursaty orada. Ömrüň her pursaty arasalyk bolmaly. Özüňi erketmeli. Özüňi diňe gowluk üçin. Gowluga gönükdirmeli. Gijaň rahat bolsun, köp sag bolun. Bakyjan toýuňda baýsyn. Köp sag Sag bolun. bolan sizinde. Sag olsun. Oradalar kabul bolgoý. Allah ýartan nämeňizden gijaň rahat bolsun, sag bolun. Amerika tarapdan turup berenler erteriňiz haýır bolsun. Bilemok, haramda bilen malaşykly habarlara dogry maýsam üns beremok, berjegimden sebäbi oňam işini gördüler. Fake habar çıkarıp aýtdym men. Şol komada bolsa, reanimasiýada bolsa näme, bolmasa näme. Ýene halk ziyan çekýär. Ýene esasy halka ziyan olmasyn. Näme bolsa şo bolsun. Haramlaň öňü soňy boljagy şol. Terhat Klimov ağam diýjegini geçen ýene bir umutdan niýe? Yapýan. Akajan sag bolanna taňry ýalkasyň, toýda görüşeli. Şuňky efirimiz bilen jemleýäs. Oradalar kabul bolgoý. Hemmäňiziň görjegiňiz gowy bolsun, mehriban doganlar. Eri tomoşaçylar. Geçen de döwlet aý. Hawa? Ya şu hepden içinde mi bir neme edelim gürrün şunu ýaly. Ýöne hemme halkam goşulup bileri ýaly edelim de şu kanala. Yüzün görkezmem neme edip bilerler, goşulsunlar. Şunu ýaly sorajagy bolsa gürleşip neme edelim. Sonra sebep neme diýjek bolýan bilesizmi? Soýjyw goşulýan. O sebebi näile? Bu ýazylan zatlar neme edip hem wagt gidýär, hem
gürrün dağılıyor da bilirsiniz mi? Sonra toplap bolon şunu. Koşulup toplasın sonra nersen sonra var olsa bizim neme del o Hızır delden yani bildiğimizce neme deriz bize. Zatlar gurrun bercek bolarız yani öz bilişimize göre ya da öz fikrimizi Pikirini, duygusunu paylaşsın. Yüreğindeki, daşary ýurtdaky gussosunu paylaşsın. Yüreğini ýeňletsin. Şol yeter. Hökman bir akademiki ya bir spesialist hünärmen hökümünde bir zat aýsyn, açyş etsin. Fikirden üstündür. Fikirden üstündür. Gowy olur. Bizim bilmediğimizi sizden öğreniriz. Şunu haber edelim hepten içinde. Seret Ferhat Iklimov näme diýe? Seslerin ýazgysyny Mehmedinler ýaly edelmi diýe. Näme diýecek öyle de men aýdara hiçbir yok. Geçen oğlanlara Ferhat degişýär. Geçen iki oğlan çıktı. Mesela onlar meheme alıptır mı? Yok. Hiç kimse atıyor. Meheme hazır öz derdinden aşık onun işi. Şona sana. Özün oňorsun naýşo meheme. Boronna şuňlukça şoň bilen dinlesen şolar, näme şoň etsen şolar, elinden gelse asman çeksen şolar bara. Men şonu aýdaýym. Ya yollar açıldı diýip gürdew gitmediňizde ise adam bolmaýarlar şu top. Şu döwlet şolara işleýär, şolar bilen näme diýenlerem Hudaýa tapşyrýan. Şu orada aýynda. Hudaýyndan tapsyn. Başga da diýjekkä. Sağlıklı görüşelim, sağ olun. Yine kefir duşuklarıma da senni. Bakacan sağ ol, taňar ýalkadyn. Toýunda gaýtsyn. Sağ ol Döwlet ağa. Şuýda halka aýdaýyn da bir mehebe hakynda bir video edip berjek size. Meheme var. Video aýlanjak Döwlet ağa. Meheme var arada. Näýle alňa kimleri bolup bilýär, näýle analiz etseňiz adamy tanaýaňyz, şolar hakynda näme dersiziň bilen. Yani bir video kimin meheme däligini seljermek üçin. Analizi, sonra kimler meheme seçilýär, näýle alınýar. O kinodaky Alkasdyn bir ýokul delden başga hili bolýarlar. Şolar hakynda gürleşeriz sonra. Bor. Taňar En kısa zamanda ederiz bu videonu. Paylaşarız Döwlet ağa. Son halk diýsin hakykatdan hem son meheme diýse razy. Olya onda Döwlet ağa. Sağ olun. Toyda görüşelim, mehribanda olunlar. Watanyna toy saçakly görüşelim. Sağ olun. Ýaşy dilegde bolun.